pul şeýle bir hümmetlidir şo wagtda. Bütün üç otogly jaýy şol remontyna, şoň täzelenmegine ýetdi. Men giýjek bolýan adam eger döwlet berkarar döwlet bolsa, güýçli döwlet bolsa, oň pulum hümmetli bolsa, onu ýazyjy bolmak gyzykly hem ol hime dörejilkli hem saňa çörek berýär. Ýöne şol atlaryň hemmesi SSR ýykylandan soň ýom-ýok boldy. Edil ýöne bir erteklerde bolýandyr. Mysal üçin aýdaly biri üfleýär, çüfleýär, bunu bir zat ýok bolup gidýär-de. Duran köşk ýok bolup gidýär. SSR şolar ýalyk bolup ýok bolup gitdi. Näme üçin ýok boldy? Ine şoňa üns beriň. Häzir günwatarda SSR günwatar ýykdy, Amerika ýykdy. Ya bolmasa Ýewropa ýykdy diýen ýaly näde o düşünjeler ýaradylýar. Ortaýetde hem Türkmenistanda beýleki ýerlerde. Doğrusu aýtsam men SSR döwrüni telewizionyada ýan gaýdyşym ýaly onun gazetde, neşriyatda, jurnalda işleyen adam iqtisadiyetini gow düşünýän şol döwrüm gow gördüm gözüm bilen. Ol döwlet iqtisadiyetin näme dogry gurnalan üçin ýykyldy. Doğrusu hiç kimim erbet gören okdy bir ulokan döwletiň düzüminde ýaşamak. SSR diýmek bir ägirt uly döwlet, ol gury ýerin altydan birini tutýar. Olar ýaly döwletde ýaşamak hemem bar Brest galasyndan ta Ýaponiýa çenni Sahalyna, Kamçatka çenni sen islenlik yere gidibilýän, deňiz derýalary görübilýän, islenlik şäheri görübilýän. Diňe eklenjin ýani gadanýan pulun ýetse bolany. Sen şol islenlik yere gidip aýlanyp görüp bilýän. Olar ýaly döwletiň elbetde olar ýaly döwleti hiç kimem erbet gören okdy. Onu türkmenler hem erbet gören okdy, Azerbaýjanlar hem beýleki milletler hem ýöne SSR ýykanda gıtçılık boldy. İmit gıtçılıgy, geyim gecim hiç zat ýokdy. Soňa waka doğrusunu aýtsam SSR'de 91-nji ýyla çenni, hatta 90-njy ýyla çenni alyp görsek, imit uğru gaty gytaldy. Ol öňem şeýledi Türkmenistanda, Aşgabatda mysal üçin aýdaly 78, 79, 80, 81, 82-nji ýyllarda da gaty gıtçylykdy. İmit ýokdy, et ýokdy. Hiç bir zady magazyna baryp, magazynyň dogry gapsynyň baryp zat alyp bolanokdy. Men özüm telewizionyada işleýän wagtlamam şeýledi. Mysal üçin sen aýlyk alýan rubl bilen, ol hümmetli elbetde. Ýöne sen şol işlep alan aýlyňa ne et alyp bolýar, ne ýağ, mesk alyp bolýar, ne bir başga bir zat alyp bolýar. Şu men häzir aýtjaklarym belki siz üçin geň bolup görünür. Ýöne ben özüm şu telewizionyada işlep ýörkem, käwat 6 aýlap öýümizde meske bolanokdy. Näme üçin bolanokdy? Sebäbi bar şoň. Şol men ýylýaly göni magazynyň öňünden şu ýylyň ýöne koý adamlaryň girýän gapsyndan girip aljak bolýardym şu zatlary. Şoň üçin biz meskesiz oturýardyk, etsiz oturýardyk öýde. Beýleki imitlerimiz ýeten okdy. Emma men bilen bile işleyen öz kardeşlerim vardı. Şolar aýdýardy, sen näme üçin horlanyp ýörsiň, göl tapar. Ýörün ha biz şuň biziň zat alýan günümiz magazyndan senen biz bilen git. Ine görersiň nähil alnýanny, ol sen horlanyp ýörme, on geregi ýok. Biz telewizionyada işleýär, biri nime barsak, magazynlara barsak hemme kişi tanaýar. Şo magazynlarda sen islen zadyny alyp bilýän, ha görkezellidi. Menim gyzyklanyp bir gezek şular bilen gidip gördüm. Yaman gyzykly zat eken. Biz şeýle şol telewizionyada işleýän ýoldaşlarymyz bilen bir magazynyň, imit magazynynyň arkasyndan bardyk. Oňa gara gapy diýerler de. Bardyk welin ılgap çykdy, şo magazynda işleýän satyjy ýa-da şoň zawmagy ýalňyşmasam, näme gerek diýdi. Bizden bir 4 adam bolup durs kapyda. Ondan hemmemizden telewizorda gününe onaşa görünüp beren, çykyş edip beren jurnalistler ýa artistler, ondan her kim özüne gerekli adı aýtdy welin, her adama gerek diýen şu 2-3 kilo, 4 kilo etini ingow ýerinden çapyp getirip berdi. Mesgede getirip berdi. Beýleki tapylmayan beýleki zatlaram getirip berdi. Onun her kim nimesini bahatyny edil şu bermeli bahatyny berdi. Şeýle öýe gitdik. Men hayran galdym. Men aýlar boyu, ýyllar boyu kösenip beren adam şol ýagdaýyň şeýle ansatlyk bilen ýöne bikanun ýagdaýda çözülüp bilinýändigini gördüm. Onun öýe bardym, şo zatlary goýdum, ortada seredip oturdum. Ha men şun
televizyonda işläp ýören adam, özüm Moskva Döwlet Uniwersitetini iň gowy bahalar bilen guturyp gelen adam, mydama kanun üçin, adalat üçin göreşip gelen adam, özüm adalatsyzlyk edip, dükanyň, magazynyň arka tarapyndan baryp zat alyp gaýtdy. Ýymit alyp gaýtdy. Emma adaty aýnyme eneler, atalar şunu alyp bilen oklar. Men näme üçin şeýtdim diýip özüm ýene oturup pikir etdim. Soňam hiç wa dagy duvara gaýdyp magazynyň arkasyndan barmadım. Ýene de şol öňkü meňali kösenip täşe SSR ýykylýança ile ýetýän näme bar bolsa şonu alyp şoň bilen oňu edip geldim. Indi şol biziň magazynyň dogry gapysynyň baranda näme alyp iýip bilendigimden size aýdaýyn. Şol döwürlerde misal üçin aýdaly bir näçe aýlar et alyp bolanokdy. Etin deregine ördek satylýardy ýa-da towuk satylýardy. Şol towuklar, ördekler hut gök reňkdedi. Göwürip ýatan köplenç. Şonu getirip sen iýip bilen ok. Şonu iýjek bolsam men getirýän, onuň gelnejeginden şonu edil beýleki enelen edişi ýaly margansowka ýa-da duzlu suwa salyp ýuwýadylar. Sebebi iýmek mümkin näl. Ol eýýän göwürip başlan ördek ýa-da towuk. Onuň şonu margansowka diýende ady bilýänsiňiz. Margansowka dezinfeksiýa edilýär da şoň bilen. Şo margansowka bilen duz bilen şonu ýuwup, ondan soň şonu bişirip maşalaň öňüne goýýardy. Pahircik enelenmez, gelinlenmez, uyolanmaz. Şey dip yaşadık SSR döwründe. Şoň üçin men aýratynam telewizionyada işleýän döwürlemde Türkmenistany Paypiyada diýen ýaly o çetini Kaspy deňizinden Lewap Lewap welaýatynyň häzirki wagtlar Çerje welaýaty diýilýärdi, oblasty diýilýärdi. Şoň ähli owalaryna çenini baryp gördüm. Kerkäçenni, Kerkiçäçenni. Onuň beýlede Daşowuzdanam beýlek garrygalan, Serkedine çenni, İran Serkedine çenni ähli ýerlerini aýlanyp gördüm. Şol aýlanyp göremde men elbetde işsiz aýlanamok, komandirovka iýerilýärdim da, gepleşik taýýarlamak üçin. Şonu men bir zady gözüm gördü. Pawta ekilýän, gowuça ekilýän raýonlarda Türkmenistanyň halkyň ýagdaýy söz bilen beýan ederden agyrdy. Gaty agyrdy. Biraz aýdyp berseňiz, aklınıza param. Ana misal üçin aýdaly Lewap welaýatynda, Daşowuz welaýatynda, Mary welaýatynda şu üç welaýatda aýratyn agyrdy halkyň ýagdaýy. Näme üçin? Sebebi şol welaýatlarda, şol oblastlarda köp wagtlardan bäri pawta ekilýärdi. Hemme milletlerdäki miweli baglar eýýän gurak gitdi. 80-nji ýyllaryň başlaryna çenli eýýän kolhoz ýerine, owa ýerine bir wagt ekilen hem suw tutulan miweli baglar suwsuz gurak gitdi. Milletler boş şaňlap ýatyrdy. Hemme suw nämäge diýärdi? Pawta, gowuşa diýärdi. Halkyň iýmiti ýetenokdy. Biz gepleşik taýýarlamak üçin misal üçin barýar, pawta wagtlary hatda edebi drama gepleşikleri redaksiýasynda işleseňem, pawtaçylar hakynda gepleşik taýýarla diýerdiler da. Ondan men gidýärdim şoňal welaýatlara barýan. Pawta ýyp ýören gyýr gelinler bilen duşýan, gürleşýän, esasan 90% pawta ýygýandan gyýr gelinlerdi. Men erkekler näme üçin şu zatlardan nädip gaçyp gutulýanyny biljek gelýäni her kim bir ýady. Onun ähli agram ayal gyýylan egine düşýärdi. Hem çağalan mektep okuwçylarynyň hem studentleriniň. Onun şu bir zat goýýardymda, näme baramda şol indi bir surat alýasda gyýyl gelinleri şu pawta ýa gowça otap ýören, toms bolsa ýekeläp ýören, soňra onuň pawta ýyp ýören. Şol gyýyl geliniň ýüzi hiç ýadyndan çykan. Pahirjikleň ýüzleri dugurtuk bir hili ýanyk ýaly tegmil düşüp giden ýüzleri bardy. Onuň men soň şu zatlary has düýüklerek öwrenip başladym. Hem şoňa göz ýetirdim näme denmeni ol azganlykdan bolýan eken. Azganlyk diýmek anemiýa. Ýani Türkmenistanyň enelen hemem uly ýaşly gyýylan aýratyn, hatda kiçi ýaşly gyýylan köpüsi anemiýadan ezir çekýän eken. Azganlykdan. Ol nämeden bolýar? Iýmit ýetenok. Iýen iýmitleri garyp, ratsionu garyp. Ýani
şol zat iýerler. Gaty gowurduk, ýa bolmasa şeker atyp, gandatyp çaýa, şonu iýip, şoň bilen pakyrjyklar ölmeleri bilen işleýärler. Şoň üçin şu aýaly gyýylardyr, aýaly gelinlerdir. Ýaşam bolaýsa 25, 30, 35, emma yüzler duurtup maňlaýlaryna çenni. Bir hili niýasag duurtup. Ol jahil duurtup däl ol. Ýaş gyýylarda ýa olanlarda bolýan ýaşaýyşyň iň joşyan wagtyny görkezýän duurtuklar däl, gadyrly illeşler. Olar ölümüň duurtuklary. Olar adamyň organizminiň şol gelmeýän organizminiň ölüm derdini çekýänligini görkezýän duurtuklardy. Şol zatlar ýadymdan çykmanam haçan Gorbaçowyň ütgedip gurmak döwrü gelende men şu türkmen enelerini, çağalaryny gorap, türkmen topragyny gorap, makalalar ýazyp başladym, has köpürek. Yan kaydışım ýaly, ol Ayratin wada 87-89 ýyllar aralygynda Maksim Gorki adyndaky Edebiýat institutyny okuyan wagtym eýem men makalalarym özüm Moskwada okap ýörsem Türkmenistanyň edebiýat sanaty ýaş kommunist gazetlerini iýli giderli çykýardy. Onun Moskwadaky rus diline gazetlerde de çykýardy. Sebäbi men hem türkmen diline hem rus diline ýazýardym. Öz makalalarym şol sanly kitaplarym iki dille ýazýardym. Onun şol ýazýan zatlarym dogrudan ýan kaýdyşym ýaly Saparmurat Niýazowyň onu gaty biňjalik edýän eken. O men problemalar gozganda Saparmurat Niýazow şo wagt birinji sekretardy, Gyzyl Galystykly Moskwaň hyzmatine edýän adamdy. Her sözlerini ýerine ýetirip oturan türkmen halkynyň bähwidini goraýan adam däl ol. Moskwaň bähwidini, ýani Türkmenistanyň Moskwaň bähwidini goraýan adamdy. Sebäbi onu türkmen goýanok hökümet başyna Moskwa goýýardy. Şu Moskwa goýan üçin kim hökümet başyna birini goýsa, ol adam hökmen özüni hökümet başyna goýan adamlara hyzmat edýär. Şonu hemişe ýatda saklan. Siz mysal üçin eger özüňiz saýlamasaňyz bir prezidenti, şo prezident ýerde işte özüňize gulluk eder, öýtmän. Prezident, premier ministr haçan halka gulluk edýär. Haçanmı öz ykbalyny halka baglylygyny bilse, ýani şo halkyň aladasyny etmese, özüniň taýtdan taýyp düşükdigini goýsa wagtyň içinde diňe şonno halka hyzmat edýär. Şonu berk bellen. Şoň üçin näme üçin Niýazow türkmeniň bähwidini goramady? Bağışlan Akra Sapara, bağışlan. Berde bugüne geçeli diye. Durun biz nähili bugünlere geldik. Bir işdeli vatandaşlar. Akra Sapara'nın alan bize ait verecek köp zatlar var. Bağışlan. Bolya imhanni wagta seret menem häzir wagta seredeýin men şol öňümde beýnime mobilde sagat görnok ýöne ýany ýok häzir sagada seredeýin. Yarım saat oldu hali. Yarım saat oldumy? Onu seret. Şuna geçsek bolsak, men size bir kitap görkezýän. Şu kitaby başarsaňyz suratyny alyň, bolmasa da ýazyp alyň. Men okudum muny. Hawa. Şu kitabyň ady ine ýagtylykda ýetenler diýen kitap. Şu kitapda biziň şuňky güne nädip ýetenligimiz hakynda maglumat bar. Ýani durşuny faktlaryň esasyna ýazylan kitap şu. Ine ýene bir gedek şeýle saklayan, eger kimde kim suraty alasy gelýän bolsa, gerek adam bolsa maňa ýazsyn. Hawa, screenshot edip alın. Hemem siz isteseňiz şunu kağıt formatda gün neşriyatından Şweýçada biziň gün neşriyatymyz bar. Bize ýürüte sargı edip alıp bilersiňiz, bolmasa da elektron formatda basym bir 10 tane kitaby dürlü nemede okap bolar ýaly edip basym ýaýratjak. Gepim gysgasy şu kitapda ine biziň şuňky güne nähil edip gelenligimiz hakynda faktlar esasyna makalalar var, nemeler var, ýani ýazylan ýygyderli bir süjet hökmünde, bir kitap hökmünde ýazylan. Şu häzirlikçe Türkmenistanyňky başystik diktaturan emele gelmegi bilen bagly ýazylan asanly kitaplardan biri ödem şu ilkinji ýazylan kitap. İlkinji. Şundan soň onuň ýene de iki sany kitap çykdy. Şu Türkmenistanyňky diktatura hakynda, şoň nädip döreýiş hakynda. Jemi häzir men bilýänim ören gyzykly inni 4 kitap bar. 4 tane kitap bar. Şol kitaplar biz häzir iň soňkusyny terjime edýäs türkmen diline. Olam Abdukuliýewiň ýazan kitaby, şonuň türkmençe terjimesini bitirsek, inşallah şeýle çıkaryp türkmen diline çıkaryp diýen umydymyz bar.
Ol kitabın adı 2 yıl hökümette 13 yıl opozisiyada diyen öğren onu kitap. Olam köp zatları gurrun veriyor. Onda okadım ben. Inni hava inni yine niyeme aydıp bilirim. Elbette men bir arafi Amerika'ya gurrun verdim. Türkmenistan'da doğuldum. Sonra Moskva'da 2 tane yukarı hocayını götürdüm deyip yeni bir aytmalar var. Şu men bilim derecem arada size yaşlar bulunduğunuz için size oku adamın niyeme okudu okan gıdıklı olmalı. Şonun için men yeni bir adaydayım. Men 2019 yılda Şveçya'da Uppsala şehrine, Uppsala Üniversitesi'ne filosofiya uğru boyunca alimlik derecesini korudım. Hem de Şveçya'da alimlik derecesini aldım. Neticede men inni şeyle alıp görsem ona häzirki alanı bilim şeyle yönü Maxim Gorki'nin aydışı in ulu bilimi adam bir başlap okavalya. Olayını men gutorun yukarı okuyacağım. Hem Goran ilmi işim bilen bağlı nemeler, malumat. Yönü adam giyce ünlü okumalı. Adam doğrusunu aytsam in sonku demneçenini okumalı. Şu okumasını koyan ünlü adam ösmesini oya. Şonu da yadınızda saklan. Hiç şuat adam minni ehli okuyacak adam okap bollum deyip bilmez. Sebebi son diyen ünlü adamın ösüşü duruyor. Ödem mümkün olsa elektron formatta da okan. Eğer de siz kağıt formatta kitap görünüşünü tapıp bilmeseniz bir kitabı onun ayıbı yok. Elbette elektron formatta hazır katı o formatta hüdürleyerler, nemeler, nesiriyatlar onu okan yönüne başarsanız şu kağıt formatta da okuyacak olun. Sebebi bir kitabı eline alıp mesela için ayda şunu kağıt görünüşünde şey edip onun bir öz lezzeti vardır. Ama yine bir daha yatladayın şu kitapta eğer de irde işte elinde düştü elektroniyada neme formatta elinde düştü. Şurada dikme bilen duşuk dikme bilen başa baş duşuk diyen bir bölüm vardır şun. Ama şurada men görkadayn şun okap bolýarmy Dik Sultan? Yine 50-60'lar Ova. Şu dikme bilen duşuk başa baş duşuk diyen bölümde men özümün saparmatny ýazyp bilen 1989 ýylyň 8 sentýabryna bolup geçen duşugymy şoň kabinetine şonu beýan etdim. Şol duşukda şu duşuk 2,5 saat dowam etdi. Şu 2,5 saatyň içinde biz Niýazow bilen başa baş jedel etdik. Türkmenistanyň geljegi hakynda men oňa Türkmenistany ine basym SSR'nin ýykyljakdygyny, SSR'in dargajakdygyny düşündirjek boldum da. Men Moskwadan gelemsem men gözüm bilen görüp geldim bolup geçen wakalary. Şu zatlar aýdamda Niýazow gorkup başlady. Onuň men ýene bir aýdamda yüzü duwak boldy. Olam men Türkmenistanyň öz başda goşunyny döretmelidim. Bir intek o atlar eslerin gözümünden çıkmak ya başka gurrun edip bolanokdy ýöne men diýdim biz gorunmak meselelerini beýle respublikalar bilen bile çözmeli ýöne barbyr türkmen bolmaly hem-de Niýazow gorkusundan tas stoluň aşagyna giripdi. Şeýle gorkak adamdy. Ol haçanla SSR ýykylan soň Batyr tarap özüni Türkmen waşy plan kes diýen ýaly atlar aldy. İş ýüzünde ol hakykatda men oň bilen bir adamdan bir 6-7 gedek duş gördüm. Gaty gorkak adamdy. Juda gorkak adamdy. Özüm Niýazowyň gözi men ýakyn aradan kän gedek göremsem şunu bağışlan men size aýdaýyn ýadyňyzda galtym. Edil jüýje owrusynyň gözi ýaly. Şu ýanyna gol oýladym, gorkup ýa sesip gözüni oýnadyp başlaýady. Şeýle gorkak adamdy. Şoň üçin Türkmen waşy ýa plandat diýlerini şu sözlerden allanmaň. Şu sözleri eşdenizde injinip titremesin. Ol adamlar adatça öz şol ýöwsellüklerini, namartlyklaryny gizlemek üçin, şoň üstüni batyrmak üçin şeýle haýwatly atlar alýarlar. Anhanni men size özümün iň gowurýan bir kuşdan kitabymy görkezeyim. Men iň gowurýan şahirim elbette siz Elmira birazdan soralara cevap verir birazdan. Ana şu men iň gowurýan kitabym Mawtumuli, iň beýik türkmeniň iň beýik şahiri ne Mawtumuli. Şunu men Türkmenistanyň gelnejegiň soň çykanyny getirip berdi. Men iň gymmatly kitabym mudamada men şu iş stolumyň üstüne ýatdy. Onun yine de bir gymmatly kitap bar. Olam ana şu Serpay kitabı, bir Eziýewiň kitaby.
Benim gaty gymmatly kitap. Men şu kitaby 1900 häzir göreýin şu çıkan ýyl aldym-da 78 bolmaly. 78-nji ýylda çykdy, şu çıkan ýyly alypdym. Şunam geleceğin soň Türkmenistanyň çykanyny neme dip alyp geldi, men gaty begendim şoňa. Indi men öz kitaplarym arada soň soraw berseňiz gurrun beräýärin. Indi köp eglemäli. Akla sapara haýyş etdik Mahtumuluň goşuklaryndan bir tanesini okap berseňiz. Elbette Mahtumuluň goşularynyň hedile men okap berer ýöne edil häzir okaýylmy ýa-da nememi? Belki sorawlar Soralara geçeriz. Bir sana okap berseňiz. bolýar. Ana Sağ bir olun. gowerýan goşuýmy okap bereýin Mahtumuluň. Näme sen? Asla seni görmemişim dillarım. Gumrumu sen, bilbil mi sen, näme sen? Gamgyn köňlüm, hyýalymda ağlarım. Bağ içinde, gülgül mi sen? Ya seyitmin, hocamın, ya sakımın, ya şirapmın, ya cammın, ya yıl mı sen? Ya gündüz mü, gece mi? Ya ay mı sen? Ya gün mü sen? Näme sen? Ya müşk mü sen? Ya kokunor anvar mı? Ayda bilmen, ya çark mı sen? Çenvermin, ya deryamın, ya mevç mü sen? Lenvermin, ya girdapmın, ya burun mu? Näme sen? Altın mı sen, gümüş mü sen, yer mi sen, ya arş mı sen, ya kürs mü sen, yer mi sen, ya yakut mu, ya mercen mi, dür mü sen, ya çırağ mı, ya rewşen mi, näme sen? Mawtumulu geç namysdan, arıňdan, el göterül bu wepasyz käriňden, jahan doluy, sen gapıl sen yarından, meymes mi sen, ya şeydamın, näme sen? Sağ olun. Senin tavrın Soralara geçelim mi? Soralara geçiverelim. Onun soraların arasında belki käbir zatlar hakkında men ýene giňişrek gurrun berer. Хорошо. Onda vatandaşlar soraları alalı. Men sesimi üzmeýän. Hemmesi sağ olsun. Hadi hoş geldiniz efira. Aklı sapara. Sağ olun sizem. Men gaty begenýän öz iýleşlerimiz bilen şeýle gönüme duş gurnap bilenine köp sağ olun Sultan. Senem Nurum şu nimeni gurnanyňyz üçin elbette men bir garaşsyz ýazyjy, garaşsyz jurnalist, men islenlik platforma çağırsalar, eger de şol platforma men öz duýgu düşünjelerimi, syýasy garaýşymy gabat gelýän bolsa, onda men çykyş edýän. Sebäbi men özüm ýazyjy, ýa-ni gaýdyşym jurnalist hem neşriýatçy. Men göçmen siýasat bilen meşgullanmak ýöne siýasaty hiç wagt siýasatdan daşlaşamagam. Näme üçin? Gadyrly ýerleşler, bir zada ünslerim. Siz hiç wagt siýasat bilen gyzyklanmakdan çekinmeň, gorkmaň. Sebäbi siz siýasatdan gaçsaňyz barbyr öz uruňyza goýmaly. Sebäbi biz näme iş etdiňem hemişe şoň bir bölegi siýasatdyr. Sen hatta bir bölek bir döwüm çörek ýesen hem şolam siýasat bilen garym gatym bolan çörek. Ýa şo çörek eger hili gowy bolsa, sen ýaşaýan ýurdunda siýasat gowudur. Eger de şol çörek tagamsyz bolsa, ýa-da bolmasa hengäk giden bolsa, ýa bolmasa yaramaz uňdan bişirilen bolsa, diýmek şo sen ýaşaýan ýurdunda düzgünli hökümet ýokdur, düzgünli ýolbaşçy ýokdur. Goý ol özüne nähil at alsa alsın, oňa üns bermäň. Ýöne şo ýerde diktatura bardyr, adalatsyzlyk bardyr. Şoň üçin hem siýasat diýilen zatdan gaçyp tutmak mümkin däldir. Onuň gaçmaň geregem ýokdur. Siýasat näme? Bu öz döwletini dolandyrmany öwrenmek. Eger de sen, mysal üçin aýdaly, täze maşina alsaň, ulog alsaň, şo ulogam sürüp bilmesen, şo ulogyň saňa peýdasy tegermi?
Döwlet meselesinde de, siyasat meselesinde de edil şonun ýaly. Sen siyasaty öwrenmeseň, döwleti dolandyryp bilmersiň. Diýmek, sana derek kimdir başga bir dolandyrar şo döwleti, o dolandyran adamam sen bähwidin goramaz. Öz bähwidini gorar. Öz dostlarynyň, öz garyndaşlarynyň, öz töwereginiň bähwidini gorar. Türkmenistanda edil häzir şeýle ýagdaý emele geldi. Halky siyasatdan çetleşdirdiler, hem de döwletiň ähli ykbalyny öz ellerine alyp, ony bir maşgalan, bir tiren taýpan hyzmatyny etdirýärler. Bu hem elbetde 21-nji asyrda bolmaly zat däl. Asla bolmaly zat däl. Oňa ýol bermek bolmaz. Siz ýaşlar geljekde şol edenetdiliň hukman öňüni almalysyňyz. Biz hem elbetde başardığımızdan size kömek ederiz. Sağ olun Akbe Sapar ağa. Rüstem İldeş'ini soraptır. Ösen yurtlarından üçün Türkmenistan'ın ýagdaýyna göz yumýar. Elbette şu gaty adat soraw. Gaty köp adam ýa biziň Erkin Türkmenistan radio kanalymyzda da köp gelýär. Näme üçin Birleşen Milletler Guramasy Türkmen halkyna kömek eden ok? Biz gaty horlanýar. Näme üçin Amerika göz yumýar, Ýewropa göz yumýar diýip. Günnelik diýen ýal gelýär soralar. Gadyrly illeşler, gadyrly ýaşlar, siz bir zady bilik goýun. Egerde ýurdun öz içine hereket bolmasa, daşary ýurtdan hiç kim goşun çekip ýurdun içine girip bilen o. Yurdun içine girip ödi. Naha Türkmenler biz size gül ýaljakny döwlet kurduk, demokratiýany kurup berdik, naha siz herledip ýaşaň diýip onu size taýýarjak aşy berip bilen ok. Egerde bir halk öz sistemden dyňjak bolsa, onu öz içine, yurdun içine, şol halkın öz içine hareket bolmaly. Partiyalar döredilmeli. Gizlinmi, ruhsat berilýän bolsa açyk, ruhsat berilýän bolsa gizlinen bolsa partiyalar, guramalar hareket döredilmeli. Hem de göreş alyp barmaly. Egerde Türkmenistanyny, Baltika respublikalaryny akýaly, Ukrainada akýaly, Gruziýada akýaly, beýleki respublikalarda akýaly göreş başlansa, onu hükman Amerika'da kömek verer, Germanya'da kömek verer, Fransa'da, bütün Avrupa'da, beýleki Japonya'da, beýleki demokratik ýurtlarym, Birleşen Milletler Guramasam, hemmesi Türkmen halkyna kömek bererler. Ýöne şolon kömek bermek üçin ýankaýdy ýaly Türkmeniň özü ilki ayağa kalmaly. Görüşmeli. Yatan öküde iyim yok diye Türkmenler. Ata-babalarymyz şey diýipdir. Bir öküz yatan bolsa, hiç kim şoňa iyim eltip berenok. Şol öküz ayağı üstüne kalmalı, işlemeli, yer sürmeli. Diňe şonno, şol öküze iyim var. Onun Türkmenlerde yine de bir nakıl vardır. Umuman bizim halkımız bu nakıllarda öğretipdir. Şol nakıllan birim ağlamadık oğluna emme yok diýerler. Yani mehrem enesem bebek ağlamasa şoň acıganlygyny bilen ok. Türkmenler bolsa sesini çıkarman otur. Şol sesini çıkarman oturanlyklar sebäplen iň ýyda galylar. SSR'de inni öňkü SSR'in nimesinde territoriýasynda Türkmenistanyň ýyda halkam ýok, döwletem ýok, adamam ýok. Gynansak da. Şimdi yenem bir ildeşimiz soraya Osman kanun yolu bilen bir gün Hamedip ayrıp bolarma? Nähil ýol bilen? Kanun yolu bilen bir gün Hamedip ayrıp bolarma? Elbette kanun ýol bilen aýryp bolar, parahat ýol bilen egerde mysal üçin aýdaly, şeýle bir hipotetik bir zady aýdaly. Türkmenistanda häzir umuman resmi statistika boýunça 6 milyon adam ma diýilýär. Inni bar şol 6 milyon bolsun ýa 5 milyon bolsun, tapawdy ýok. Egerde şeýle bir zady gödüňe getirip görüňde, bir günne şol 5 milyon ýa-da 4 milyon adamyň 4den biri ayağa kalsa, 1 milyon adam ayağa kalsa, hem köçelere gurup çyksa, Aşgabatda da, Marda da, Liwatda da, Daşowda da, Balkanda da, aýratyna paýtatda hem paýtatyň töwereklerinde. Şu 1 milyon adam birden köçe çyksa, şo gün ýykylýar şol rejim. Şo gün özünde ýykylýar. Edil Kırgızstanyň ödüňiz bilýänsiňiz. Bir küçüğünün içinde ogurluğa da ýyduran hökümet bolsa, şon iki küçüğünün içinde nemeler ýykýar Kırgızlar. Türkmenlerin Kırgızlardan bir pes ýeri ýok. Pes atan oğullar Türkmenlerin. Gerek yerine ol tarihte Türkmenler Kırgızlardan hem urşun bolupdyr da. Ýöne edil häzir Türkmenler bir hili öz güýjine ananman her gaýsy zeýrençip oturýarlar. Şu zeýrençi goýmaly.
Zeyrençden hiç zat biten ok. Zeyrenç ol diňe garry mamalan nemesi bolmaly häsiýeti. Olar zeyrenýär, güýji ýeten ok bir zady göterip otamdan otama geçireýin näse şo altyny çağırmasa güýji ýeten ok. Ýöne yaş adamlar yaş wagty zeyrençe ömrüni sarf etmeliler. Diňe göreşe sarf etmeli. Ýadyňyzda saklan gadyrdan ýaşlar. Şu dünýäde iň mukaddes iş özüň hem öz halkyň geljegi uğrundaky göreşdir. Şo göreşden çekilmeň, şo göreşe näçe köp adam goşulsa, şonça da tiýiz biz Türkmenistanyňky şu başyçylyk, başistik diktaturadan gutular. Hem İnşallah. adam ýaly halk ýaşap başlar. Akla Sapara, benim özümün bir soram var. Näme üçin Türkmen halkı bir sinyaldan bunun ýaly gorkup, Türkmen doğrudan ata-babalarym şunun ýaly gorkup bir millet bolanmy. Näme üçin, nämeden sebäpli bu gorku? Dörede. Ini bu hem gaty gyzykly soraw. Gelmedi. Haklaryny alyp bilen oklar diýip. Muň sebäbi şol edil parahat göreş bilen ýagdaý ütüdip bolýan wagty Türkmenden köpsi ağlawa düşdi. Biz 1989-njy ýylyň 1-nji sentýabryna Agberlik halk hereketiniň düýbüni tutduk. Ol wagtlar ol dil jemgyýeti diýilýärdi, Agberlik dil jemgyýeti. Şol dil jemgyýetini döredemizde şondan soň bir Türkmenden köpçüligi ılgaşyp geler, onuň tiz ýagdaý ütüdip bolar, Türkmenistanyň demokratik guruluşy bernem edip bolar, döredip bolar diýip arzuw edipdik. Ýöne şol döwürlerde Niýazow hem KGB, o wagtlar KGB diýilýärdi, häzir şu MKM'ň atasy hem enesi, şondan dowulan edara şol MKM, Türkmeniň bähwidini gorajak edara däl, MKM'den dowulan, näme KGB'den dowulan, şoň çağlaty. Şoň üçin ol ýene de hökümet başynda oturanlar gorýar, halky goran ok, halkyň bähwidini goran ok. Şol edaralary ulanyp Niýazow şol Agberlik halk hereketiniň daşyna adamlaryň köpçüliklerin müňläp, ýüz müňläp düşmanyň öňüni almak üçin hereket etdiler. Şol hereketler nämelerden ibaratdy? Birinji bilen olar ýanky Agberlik halk hereketiniň ýol başçylarynyň şol sanma meňem gazetlerde, telewizionyada, radioda çykyş etmek mümkinçiligimi elimden aldılar. Bizim hem elimizden aldılar. Gadagan ettiler. Yekece gerek Agberlik halk hereketiniň başlygy, baş tutany Nurberdi Nurmammedowyň çykyşy Komsomolets Türkmenistana diýen rus dilli gazetde çap edildi. Men çykyşlarym bolsa köplenç Moskwada da hatda çap edilýärdi, Beýlek Respublikada çap edilýärdi. Azatlyk radiosyna çykyş edýärdim men şol döwürlerde. Emma wol Türkmenistanyň özüni gün Agberlik halk hereketine şuňaly hereket we adamlar gelin diýip şoňa çağırış etmäge mümkinçilik beren okdy Niýazow hem KGB. Şol sebäpden hem belki adamlaryň belli bir bölegi Agberlik halk hereketiniň bardygyny bilenler, ýöne bilýänler hem gatykänni. Belki 1 milyon adam şonu bilenler de, eýdip şo habar ýetirilýärdi halka. Biz halkyň arasynda iş alyp barýardyk. Ýöne gynansa şol adamlar Niýazowyň hazy kujugyna gitdi. Misal üçin Niýazow ilki 1991-nji ýylda her Türkmen maşgalatyna bir göleli sugur berjek diýen şigary öňe. Muňa ynanmady türkmenler. Aha, bize her bir maşgala Saparmat Niýazow bir göleli sugur berjek. Şoň üçin biz şunu gollalyň diýip. Ondan 91-nji ýyla geçen soň ýene bir zatlar wada berdi. 92-nji ýylda eýem. Haçan SSR ýykylan soň men gowy ýadymda Niýazow Türkmenlere şeýle wada berdi. Men her Türkmen maşgalatyna 3 açar berjek diýdi. 3 tan açar berjek eline. Nämelen açary? Birinji plan jaýyň, ýani etajly jaýyň däller, bir villa diýetdiňi bir Şweýçede. Ortalar asabnyak diye gara plan jaý diye Türkmenler öz başına oturan hojalyk jaý. Şoň açaryny berjek, täze öý gururýaly her bir Türkmen gurup biler ýaletjek. İkincisi bir maşynyň açaryny berjek, uloň. Üçüncüsü hem ýalňyşmasam iş ýeriniň bir iş ödüni aýratyn her kim iş açyp biler ýaly, olam iş edarasynyň açaryny berjek diýip.
Onun Türkmenlerim yine mına da anandılar. Onun men Kuveyt etçekliydi Türkmenistan'ı. Yine Türkmenleri nirede geçselerim, dünyanın niresinde geçselerim, döşlerini kayşartıp gezer yalı ederinip, Niyazov umuman boş vada vermeye öktü adam da. Berdimuhamedov onlar öktü değil. Yönü Niyazov şu halkı ağırlamağa Berdimuhamedov'dan has öktüdü. Son şünem ol şelayın dil bilen halkı şeytirip ağdaştırdı. Elinden vaktini aldı. Edil şovatlar parahat ütüdüp bolýardy. Nursultan men şonu düşünürjek bolýan. Şol 89, 90, 91, 92, 93-nji ýyllarda parahat ütüdüp bolýardy. Hökümeti halk eline alyp berýärdi. Biz şowatlar şeýle arzu edýärdik. Şu 5000 adam köçe çyksa, Niyazov gaçyp gidýärdi şowat. Şeýle gorkup edil garga ýaly ganatyny kakyp oturdy. Şu 5000 adam köçe çyksa, Aşgabatda gaçyp gitjekdi. Emma bizim bedduatçılığımız näme-de boldy Türkmenim? Şu 5000 adamım çıkmadı köçe. Şoň üçinem inni häzir şu bagışlan bolan uly ýaşdaky ene atalangyň has uly ýaşdaky garnaşlarynyň şol wagtlarda syýasy görüşe goşulmanlygy üçin häzirni Türkmen 2 milyon Türkmen ýurdu taşlap taşyna eklenji üçin gara görüp Gataýlançlar. Türkmen ýaly kötenýän häzir dünýäde başga bir millet bardyr diýseňiz men onu bilecek gel. Belki bardır yönü Türkmenin kötenşem Gataýlanç. Yönü diňe gawra dawundan bolsun niýe diri halk içinde jany var halk beýle kötenmeliler. Onu da Türkmenin ýaly toprağının aşağı gazdan, nevitten, minerallardan dolu halk. Hökman bir ýagdaý düzedilmeli. Şoň üçin Türkmenler gurumaçylygy öwrenmeli. Ine käbir adamlar diýýär-de Türkmenler diýe ady berdiler. Şuna inanmam. Men pikirimçe. Menem inanamam koňa. Hawa Türkmenler agdala däl, gadyrly ýaşlar, gadyrly ýylleşler. Türkmenler edil beýle halklar ýaly ýöne. Türkmenleri agdala edip görkezýän zatlar var. Şolong iň esasy birem Türkmenler siýasy gurumaçylygy öwrenip bilen oklar. Siýasy gurumaçylygy öwrenip bilmeýänler üçin hamana agdala ýaly bolup görnýärler. Düşünýäňizmi? Haçanla Türkmenler siýasy partiýalar döredip, siýasy jemgyýetçilik guramalaryny döredip, bilelikde şu Nursultanla, Nurdan edişýaly, şu ýaşlar hereketiniň edişýaly iş alyp barmany öwrense köpçilik bilen. Bollugy torda rejimiň güni sanalygy, şondan soň ýa bir ýaşar şol Berdimuhamedowyň rejimi, ýa 2 ýaşar ýöne şoň hökman ýykyp bolýar da, parahat ýollanymy ýykyp bolýar. Men 1 milyon öňkü nimede soraga jogap beremde 1 milyon adam diýip ýöne bir şeýle hyýaly nimeni aýtdym da. Ýöne Türkmenistany öwrenýän ekspertlerin berýän bahasyna görä, egerde Türkmenistanyň Aşgabatda bir 200 000, 300 000 adam köçe çyksa, siýasy mesele, diktatura meselesi bir günne çözülýär. Yani halk eline alıp bilýär. Şoň üçin işlen 200 000, 300 000 adamyny bir günne köçe çıkarmaň aladyň edin. Başga size onun şonun başga Amerikadanam haçan kömek gelir ka diýip garaşyp oturmaň geregi ýok. Başga ýurtlardanam. Soň o kömekleň öz adam awtomatik ýagdaýda beriler Türkmen halkyna egerde öz güýjini görkezse. Onuň üstade men bir parasatly adamyň, bir dana adamyň aýdan bir gaty akylly sözüni size ýatladym gelýär. Bir gezek bir dana adam şeý diýip sorapdyrlar. Şu öz ýurdumyzda ýagdaýyň düzelmegine köp garaşmaly bolarmy kapdy. Bilýärmi şonu şu dana näme diýip jogap beripdir. Eger garaşyp otursaňyz köp garaşmaly bolarsyňyz diýip. Şoň üçin garaşmaň, göreşe goşulun adamlar. Güýç gaýratyňyzy, akylyňyzy, zehininizi öz halkyňyzyň azat bolmagy uğrundaky göreşe sarf edin. Şondan mukaddes göreş ýokdur şu dünýede. Sağ olun. Indi yine bir soru var. Yamanam köp sorayalar. Yollarımız haçan açılar? Türkmenistan'a adamlar haçan gelip başlar? Bir aktual soru da. Häzir hemme ýerlerde de bar bu soru Türkmenler üçin gaty gerekli, şoň çözülmegi tiýdirek. Ýollar hökman açylar. Ýöne Hasan rejime gerek bolan wagtynda. Hasan rejim şu Gurban Muhammedow haçan peýdaly bolsa şonu açylar. Size peýdaly bolana däl. Ýogsa mine beýleki ýurtlarda, mysal üçin häzirem islen başga bir ýurduňa özüň
Eger vaksina alan bolsaň, uçup gidip bolýar. İslan ýurduna baryp gelip bolýar. Ýöne Türkmenistanyny gynansaň halka peýdaly wagty, halka gerekli wagty dälle. Haçan şol Berdimuhammedow hem şoň klanny, şoň töwerenäki allajylara gerek wagty açylar. Şoň üçin onu ne siz bilip bilersiňiz haçan açyljagyny, ne de men bilip bilerim. Yine bir soru var. Akla Saparal sağ olun. Nädip şol 1 milyon adamı çıkarmalı diye. Nädip halkymyzy ayağa kaldırmalı, halkymyzy talap etmek üçin nähili harekete geçirmeli diye bir maslahatyňyz barmy bize? Maslahat bar. Yine bir göreşe başlamazda 89-njy ýylyň 1-nji sentýabryna biz guramaçylykly göreşe başladyk. Şu Agdybirlik halk hereketini başladyk, döredip. Agdybirlik demokratik halk hereket diýilýär. Inni şu wagtlarda sen yaha gazetede çıkış etmeli, makala çıkarmaly. Ya da radyoda ya televizyonda. O zatlarım döwletiň elindedi, Niýazowyň elindedi, KGB'ň elindedi. Gaty kıyınly ýagdaýmyzda. Emma häzir adamlar serediňe döwür üýtgedi, dünýä üýtgedi. Siziň hemmeňiziň eliňizde internet var, mobil var, kompýuter var. Siz ýaşlar, siz gaty til öwrenip bilýäňiz tehnikany, teknologiýany öwrenin, hem peýdalanyň. Siz öz sesiňizi ýetirjek bolun. Öz dogan garyndaşlaryňyzda, öz owadaşlaryňyzda, klassdaşlaryňyzda, öz iýleşleňizde her bir oýanan adam gapdalyna ýene de adamdan 10-15 adamyny oýarsyň. Şeýtirip edil neme ýaly köpelik gitmeli. Ýani bir tokoýa ot düşen ýaly şu neme bilim, ilim hem düşünce, demokratik düşünceler halkın içine yayramalı. Yine şu wagt siz görüp oturýarsyňyz. Yine Dürsultan hem şoň eginleşleri, Nuri beýlekler üýüşip bir garaşsyz ýaşlar jemgyýetini gurdular. Şolar hiç kime boyun egen oklar, diňe öýdler gurdular, öýdler şoňa hojaýyn. Men şagyrdylar, menem şu ýaşlar jemgyýetiniň näme ady, näme Dürsultan jemgyýetiniň diňe. Türkmenistanyň ýaşlar hareketi. Türkmenistanyň ýaşlar hereketi. Ine Türkmenistanyň ýaşlar hereketi TikTok'da öz platformasyny döretdi. Şu platformany döredip ine meni çykyş etmäge çagyrdy. Menem siziň öňüňizde şu wagt çykyş edip oturdum. Bir pikir alyşy bilýär. Ine sizin gadarly ýaşlar özüňiz 3 adam bolup, 5 adam bolup, 10, 20, 30 näçe bolup bilseňiz bolup dürlü platformalar açın. Garaşman, hiç daha da garaşman. Şeydibem adam oýarjak bolun. Köprek adam oýansyn, köprek adama maglumat ýetsin, alternativ informasiýa ýetsin. Ýani bäsleşikli informasiýa ýetsin. Şoň esasynda da gelin şeýle bir öňümizde nime goýalım, mesele goýalım. Bir ýylyň içinde biz Türkmenistanyna 1 milyon adamy köçe çıkaryaly, hem hiç ýyly gan hökümeden, parahat ýol bilen şu diktaturan yıkılıp halkın eline hökümetin geçmeyeni kazanacak bolalım. Şonu eger bizim şu ýagşy niyetimiz başa varsa hökman edip bolar. Onun bir daha düşündürmeli. Halkın karşısına dikçek bolsa şu MHM'de işlep beren adamlar, ya polisse işlep beren adamlar bir daha bilmeli. Erteki gün goloylak gelýär. Türkmenistan'na häzir demokratik döwlet döredilende eger de siz halka çenep okatsaňyz, adam öldürseňiz, soň özüňize gaty kıyın bolar. Men şonu gaty tejribeli adam hökmünde ýazgy hem jurnalist hem belli bir derejede politolog, yani siýasatçy hökmünde size öňünden duýdurýan. Halkın karşısına ok ataýman. Siz häzir döwlete gulluk edeňiz, bir maşgala gulluk edýäňiz. Hem Berdimuhammedow we Aleksandr Jadana hem Hramow şolong türkmen talamagyna kömek edýäňiz. Şu eden işiňiziň, şu jenaýatyňyzdan ýeterlik. Eger de geljekde halk ayaga galanma, siz şoň garşysyna güýç ulansaňyz, kimde birini urup ýenjip maýy etseňiz, müdür etseňiz ýa-da öldürseňiz, öz günüňiz kıyın bolar. Şu zatlar öz başyňyza geler. Sebebi ol has açyk jenaýata öwrülýär. Şoň üçin başardyňyzdan siz hökümetten aýlyk alýanam bolsaňyz, bitti meşek, geldi meşek diýen ýalrak, şoňaly aýlyňyzy alyp dowam edin, ýöne wagty gelenine halk köçe çykanda siz halkyň
tarapına çıkış edin. Hemen şu halka Berdimuhammedowy, Hrampi, Jadany, hem şoma gulluk eden ganhorlary tutup bermäge kömek edin. Şonu halk sizin günäňizi geçer, öňkü eden ýalňyşlyklaryňyzy geçip biler. Sağ olun Akbel Sapar'a. Elmira İldeş'in soruya. İndiki prezident kim bolmalı? Nerede saylamalı? Inni birin eger häzirki düşünjämize görä üýtgeçlikler şeýle parahat ýollan bolup geçse, misal üçin aýdaly Erkin Türkmenistan radiosy demokratik hereketi gollaýar. Özüm nähil demokratik hereketi. Ýatda saklanan daşary ýurtlardaky oppozisiýa iki bölege bölünýär. Ol hakyky demokratik görüş hemde nomenklatura nimesi, nomenklatura oppozisiýasy, ýani demokratik oppozisiýa. Hiç wagt döwlet işinde işlemedik. Niyazov'da Berdimuhammedowy'da gulluk etmedik adamlardan ibaret oppozisiýa var. Ana Dursultanlagy, Nurdagy, şu ýaşlaryň dörüden hereket eden şol demokratik oppozisiýa diýişli. Hemem nomenklaturalaryň oppozisiýa var. Ol bolsa hem öň döwlete gulluk eden adamlardan ibaret oppozisiýa. Olaram özlerçe görüşýär. Ýöne men özüm ýazgy hemde garaşsyz jurnalist ýokmynny. Bütün ömrüm şu sonki 30 ýylda demokratik oppozisiýany gollaýan. Nomenklaturalaryň oppozisiýany gollamak, ýöne olar bilen hem düşmançylyk edemek, olaram görüşdüler, ilk şol rejimi gurupdurlar, Niyazowa kömek edipdirler, Berdimuhammedowa kömek edipdirler. Goýunny şolar halka şol rejimi öz guran rejimlerini yıkmaga da kömek etsinler. Şoň üçin olar bilen biz düşman bolmaly däl. Eger olar düşmançylyk etmese bide biz olara düşmançylyk etmeli däl. Ýöne haçanmy Türkmenistanny saýlawlar, demokratik saýlawlar, prezident hem parlament saýlawlaryny geçirmek mümkinçiligi dörenni bu zatlar açyk geçirilmeli. Hiç kim men 3 ay döwleti dolandyrjak ya 1 ay döwleti dolandyrjak diýip halky inni allawa salmaly däldir. Şol allawa gitmeli däldir. Hemme zat konstitusiýa boýunça bolar. Sebäbi biz häzir Abdukuliyev adynaky, ýani Türkmenistanyň ilkinji Daşary işler ministri Abdukuliyev adynaky siyasi guraman çäklerini Türkmenistanyň garaşsyz döwlet konstitusiýasy döredilýär. Şol konstitusiýa taýin bolanyny saýlawlarym, prezident saýlawlarym, parlament saýlawlarym belki de şol demokratik konstitusiýanyň esasyny geçiriler. Düşündüm. Indi Akbel Sapar'a en köp gelen sorulardan biri sonra değil de köprüven ayıplama diyelim. Sizin yurdumuzu maskara ediyorsunuz. Yurdumuzun içinden o çığları, nodakları alıp paylaşacağız biz. Yağdayını görkezeceğiz de halkımıza yurdun yağdayını. Siz yurdumuzu maskara ediyorsunuz, bizi maskara ediyorsunuz. Bir maşkalanın sırrını başka bir maşkalar görkezmeli değil, aytmalı değil diyen fikirler var. Siz şu barada öz tesvirinizi açsanız. Bugünkü dören fikirden, bugünkü dören pozisiýada däl, men 1989 ýylda şol Türkmenistanyna enelen çağalan ölýänligi hakyna, Türkmenistanyň çağa ölüm boýunça dünýäde iň erwet ornuna durýanlygy, oň Afrikaň iň erwet ýanky medisinaň iň goşak öten ýurtlarynyň derejesinde şeýle ölüm ýetimiň ýokardygy hakyna makalalar ýazamdy. Türkmenistanyna hem Moskwada beýleki ýurtlarda soňluk bilen çykyş edip başlandy. Meňem garşyma şeýle aýplamalary öňe sürýärdi käbir düşünjeli adamlar. Näme üçin sen türkmen maskara edýän? Sen näme üçin men ağzından ölen çağam suratyny çykardym Moskwada, Moskovskiy Novosti gazetinde 1990-njy ýylyň 5-nji aprelinde men bir makalam çykdy. Tam gijeni wyrasty posok diýip, ýani kesewiniň göwürmejek ýerine diýip bir makalam 8 dille çykdy. Şo 8 dille çykanna şo makalada men bir surat ulandım. Olam Daşow vilayetinden bir ağacından ölen çağacının suratyny maňa tap berdi doktorlar. Şol suraty men çap edip bütün dünýä ýetirdim. Şol suraty görüp hem de şo makalany okan düşünjesiz adamlaryň käbiri sen Akbel Sapar sen şu Türkmen halkyny maskara edýän, hamana
şo biziň ajylan çagalanmady görkezip diýip şeýlenemetdiler de. Ine şol adamlar bilen soň gyzyklanyp gördüm de men nähil adamlar şo men garşyma çykşy diýe. Görsem şolaň öýleri gaty dok adamlar. Dok. Yani ya kakası ejesi kolhoz başlygy, ya brigat, ya bir idaraň başlygy, hiç wagt olan etdenem, ýagdanam, bir iýmitdenem kemçilik çeken yeri ýok. Ondan olar halkyň aladasyny eden oklar. Olaň pikirçe şeýlemiş de, hamana şo çaga ajölenne Türkmenistan maskara bolanok, Türkmen halky maskara bolanok, ýöne şon bir ýazyjy ýa jurnalist şon görkezse, şon paş etse, şo kemçiligi ýüze çykarsa, ýokary çykarsa, hamana şonu maskara bolýarmyş. Bir ören ýalňyş pikir, ören ýoýulan ýanky patriotizm, juda ýoýulan, juda göýdük patriotizm. Siz ünslerin, egerde Türkmen maskara bolmajak bolsa, maskara etmejek bolsalar, onu Berdimuhammedow, Hramov, Jadan hem olaryň tiresi häzir Türkmeni beýle agyr ýagdaýa salmazdylar. Olar hamana halky eşek ýaly ulanjaklar, taalajaklar Türkmen topragyny, emma adamlaryň sesinen çykartjak gelýär. Beýle de bir zat bolmaý. Egerde kim şuun kun sizi ýa-da meni ýa-da beýleki şu hakykaty dünýä Türkmen ýagdaýy hakynda hakykatlar dünýä ýaýan adamlar hakynda şolar ýaly näme dogry pikirleri ýaýradýan bolsalar, ine siz dönüp, siz ýa bolmasa Türkmen maskara edýäňiz diýip, onda şolar näme maskaraçylykdygyny gowy bilen oklar. Olar ýa hökümete gulluk edýän adamlar, trollar, yaramaz adamlar ýa-da düşünjesi ýeten ok. Düşünün adamlar, bir ýazyjy ýa-da bir hereket Türkmenistandaky kemçiligi paş edenne maskara bolan ok Türkmen. Şo kemçiligiň bolmagy maskara edýär Türkmenleri. Şo bolmasyn Türkmenistanda. Şoň üstüni açsan, diýmek hökümet şonu ýa düzetmäge mejbur bolar. Bu hökümet düzetip bilmese de Türkmenler hem edil Kırgızlar ýaly bu hökümeti agdarmaly, ýerine işläp bilen hökümeti goýmaly. Bular hem jinayetçilik üçin jinayet jogapkärçiligiňi çekmeli. Men pikirimçe, häzir hökümet başynda oturan adamlar egerde häzir ýagdaý düzelse, olar suwduň öňüne kelle ýalaňaçlap jogap bermek bolarlar. Düşündüm. Yine bir soru var. Şu soru yaman köp geliyor bize. Siz nem için yurdun içinde özde yurdun başında hareket edýäňiz, yurdun içinde nem için görýäňiz o ýerler hakkında para. Nanni şu soragam köp berilen soruların biri, bu soragam gaty mekir soru da. Ya şunu berýän adamlar gaty mekirlik bilen berýärler şunu, ya da yine de düşünjeleri ýeten ok. Men size şu wagt gurrun verdim. Biz 1989-njy ýylyň 1-nji sentýabryna şo nämäni Agdyrlyk Demokratik Halk Hereketini döretdik diýdim. Şondan göreş başlandy. Biz halky çağırdyk, adamlar çağırdyk. O wagtlar belki sizin tek doglanam däldiňiz de, şu soraw berýän adamlar ýöne sizin eneňiz ataňyz bardy, ýaşap ýördiler. Hem de şolar köpüsi belki ýa biz bilen ýaşypdyr, ýa bizden bir 10-15 ýaş ýaşdyr da, tapawdy ýok. Şolar şo göreşe gelmediler köpçülük göýün. Şoň üçin hem Agdyrlyk Demokratik Halk Hereketi edil şo wagt yeňilli, Niyazowdan hem KGB'den yeňilli, hem de biz ýurtdan iň soňky demmizde çykyp gaýtmaly boldyk. Men bir näçe ýerek türmäge basyldym. 1,5 ýyl öý tutsak edip sakladylar. Meni ýene bir gede gaýdýan, ýazgylar taýwydyndan çykardylar, jurnalistler taýwydyndan çykardylar, işsiz goýdular, bir döwüm çöreksiz oturduk. Men 5-nji klassda okap ýören oglum mekdepden çykardylar, gadagan etdiler okamagy. Gelnejeňiz mektepde mugallimdi, ýokary bilimli. Onu işlemege gadagan etdiler. İşten çykardylar. Diňe şondan soň men eýem birinjiden öýedim, gizlin ýagdaýda ýöne başym dik tutup Türkmenistandan çykmaly boldum, şu göreşi dowam etmek üçin. Şu Türkmen halkyny ýerde işte azad edersiz. İgide işte şu adamlar köpçülüklerin oyanar, hem de biz şunu azad edip bileriz. Şu göreşi men hökman dowam etmeli diýen niýet bilen men Türkmenistandan çykdym, Moskwaga geldim. 1,5 ýyl töwereg Moskwada göreşdim. Ýöne şo ýan kaýdysym ýaly ýylymda gaty helak etdiler biziň maşgalamyzy. 5-nji klassda okap ýören oglumy mektepden çykardylar. Şonuna bagyşlan bolyn Türkmeniň şoňa üýüşüp, mysal üçin aýdaly, näme sebäpden şu çagany mektepden çykarýaňyz? Muň atasy göreşýän bolsa Niýazowyň garşysyna, şoň atasy bilen göreşiň, muň ogluny bir çaga 11 ýaşly çagany näme üçin mektepden çykarýaňyz diýip
üýüşüp gelip şo bir Türkmen şagatynyň hukugyny gorap bilmediler. Ýa-da bolmasa mysal üçin aýdaly, men gelinim ýokary bilimli muallima mektepden edenetlilik bilen işten çıkarılanına şo mektepde işleyen kardeşleri goramaktan korktular. Şo sebäpden biz çıkıp gaýtmaly boldyk. Ýogsam dogrusyny aýtsam men Türkmenistandan bir günem aýratyn ýaşasym gelen okdy. Şo Türkmenistandan çıkıp gaýdamda da 90-njy ýylyň oktýabrynyň başynda men diýdim, aňyry gitse 2-3 aýdan ýylyma dolanyp gelermi. Inni häzir özümiz hasaplap görüm. Gynantaram 27 ýyl boldy. 27 ýyl men çıkıp gaýdanma. Bir günem men aýratyn ýaşadym gelen okdy Türkmenistandan. Nada ykbalym şeýle boldy. Siz özüňiz pikir edin. Egerde ertirkun şu zatlar öz başyňyzdan düşse, siz diňe şonu düşünersiňiz bu zatlara. Bu adamlar, daşary ýurtlara çıkıp gaýdan adamlaryň hiç birem men hemmes diýjekler, belki 1-2%, belki 10% badyr öz keyfine çıkıp gaýdanlar. Ay menden saçın başga ýurtlarda ýaşarym, gowy ýaşarym diýip, ýöne men şol adamlaryň arasynda ýokdum. Men özüm üçin gowy ýaşaýyş gözlemedim. Men Türkmenistanyna bütün halka gowy ýaşaýyş, öten ýurtlardaky ýaşaýyş türetmegi arzu etdim. Şoň üçin öz pikirdeşlerim bilen men ýaly pikirlenýän onlarça adamlar bilen şu agzyrlyk halk hereketini döredip göreşdik. Ýöne gynansaram halk köpçüliginiň öz watyny şoňa düşünmänligi üçin şol öňe çykan adamlary oka berip özleri öýde busup gizlenip oturanlyklar üçin şol adamlaryň kimsi wepat boldy, kimsem iň soňky deminne men ýaly ýurtdan çykyp gaýtmaly boldy. Ýöne egerde häzir bize inni köpçüligi oýarmak başarsa, onu belki hiç kime Türkmenistan'dan gözü yaşlı menkiyalı sıkmak gerek bolmaly. Sebäbi men Türkmenistan'dan ananın gözüm yaşlı çıkıp gaýtdym, öz watanymdan aýrylýanlygyma. Elbette soň men Şwetsiýa çykmaly boldum. Sebäbi şol oğlum 5-nji klasda okuyan oğlum okudan çıkarılan soň geleceğinde mektepte işlemek gadan edilen soň öz maşgalamyz üçin Türkmenistanda hiç bir gelecek ýokdugyna, geleceğin galmanyna düşündim. Hemem Birleşen Milletler Uramasının Moskvadaky bosgunlar komissariýatyna ýüz tutdum. Onuň Şwetsiýa bizim maşgalamyza gaçypatlyga berdi. Eýem Moskvada bizim elimize Şwetsiýanyň oturumunu berdi. Şoň üçin şo taýdan özleri bilet alyp biri Şwetsiýanyň ilçihanasy uğratdy. Soň biz 94-nji ýylda Şwetsiýa geldik. Gelemizde de biri aeroportda garşylap, göçgöni öz ýaşamaly jaýymy berdiler. Barsak şo ýaşaýyş biri elten jaýlaryna eýem men adym, familiýam ýazylydyr. 2-3 aýlap şo jaý bile garaşyp durupdyr. Soňam bary o 4 ýylyň içinde de bile eýem 99-njy ýylda bütün maşgalamyza Şwetsiýanyň grajdanlygyny berdiler. Inni häzir onu niýalyp üýtgetdi. Grajdanlyk diýen sözüni raýat diýip üýtgetdi. Siz onu raýat diýip ulanýansyňyz. Biz bary o 4,5 ýylda Şwetsiýanyň grajdanlygyny aldyk, ýani raýatlygyny. Men 96-njy ýyldan bäri inni Şwetsiýa ýazgylar saýylynyň çileni, ýani agdasy. Hemem 93-njy ýyldan bäri halkara ýazgylaryň halkara PEN, internasional PEN guramasynyň agdasy. Eýem 25-den gowrak kitap ýazdym. Şol kitaplar dünýäniň 10 diline çykdy. Ine iň bärkisi men häzir kitaby görkezýän şu kitap bar. Ine şu kitap Kepçebaş diýen kitap. Şu kitap häzir 10 dille çykdy. Diňe şuň özüne 3 dile terjime edilir şu Kepçebaş diýen kitap. Şo dilleň arasynda ingliz dilem bar, beýleki Ýewropaň iň ul dilleri bar. Inni häzir Ýewropada diňe şol fransuz diline häzir terjime edilen ok. Ýöne o taýda da Kepçebaş kitabynyň belli bir bölekler çap edilir jurnallarda. İnşallah fransuz diline de basım çıkar diýip umid edýän. Nesip bolsa. Akda Sapara, men ýene bir soram bar size. Häzirki Türkmen halkynyň ýagdaýyny nähili görýäňiz? Häzir biz nähili ýagdaýda? Käbir adamlar bize ay alyp barýan işleriňiz boş, hiç zat başaryp bilemiz. Ýok zat diýär. Biz nähili ýagdaýda häzir?
Häzir Türkmenistan'na Türkmen halkynyň oýanyşy gidýär. Menimni 87-nji ýyldan bäri şu açyk göreşiň içinde ýanky ýadyňyza salyň. 87-nji ýylyň noýabrynyň ahyrynda men makalam çykdy diýdinde şu salgym diýen. Inni ýaşa dekabryň başynda çykdy ýa-da noýabryň ahyrynda men onu inni kerekde şol gazetde görkezäýärmse. Onu men arhivimden çıkarıp ýanymda taýinlap goýmaly. Yine de inşallah sene duşuklarımız bolur. İnniki duşuklarda köprek edebiyat hakkında, jurnalistika hakkında gurrun eder, kitaplar hakkında. Men size birin tek gow kitapları maslahat beresim gelýär. Okumaňyzy isleýän. Sebäbi adam şol gow kitapları okudyçça ýüregi giňeýär, düşünjesi giňeýär, duýgulary baýlaşýar. Gara dolu bahaly adam hökmünü şol ösýär şol adamda. Şoň üçin geljekde inşallah bir edebiyat hakkında köprek gurrun etsek goýar. Sebäbi men öz ýüregimde ýakyn tema edebiyat, jurnalistika. Ýöne häzirlikçe aýtjakladym. Şu uzak wagtyň dowamynyň bäri şu açyk görüşde gelip gören adam hökmünde, görüşip gören adam hökmünde aýtjakladym. Häzir Türkmenistanda oýanyş gidýär. Özüm ören güýçli oýanyş. Biz şu oýanyşy kän ýyllar bäri garaşdyk. Abdy Kuliýew, Şiral Nurmuradow, beýleki onlarça Türkmen halkyna ýagşylyk isleýän adamlar şu güne ýetmän gynansaň ýok boldular, ölüp gitdiler. Ýöne gowlady inni täze görüşçiler orta çykdy, ýagşy niýetli, gow taýýarlykly, tehnologiýadan, häzirki tehnikadan gow baş çykarýan ýaşlar öňe çykdy. Naşolun aladasy bilen ine biz häzir siz bilen duşup geçirýär. Şol adamlaryň döreden platformasynda geljekde siz hem döretseňiz çağırın inşallah siziň platformaňyzda çykyş etmek maňa nesip etsin. Men höwes bilen gelerim hem çykyş ederim. Ýöne dursultan häzir siziň alyp barýan işiňiz netije beren ok diýenlerine inanmaň. Siziň alyp barýan işiňiz netije berýär. Geljekde mundan hem has ul netije berer. Men bir wagt ine bir kitapda ine şu kitapda bir zat şu ahal ayak yeterde diýen romanymda Sovet döwründe bunu 90-njy ýylda çykdy, ýöne ýazylanma 88-89-njy ýyllarda ýazdymda. Şu taýda biri sora berýär-de. Bir gahrman beýleke sora berýär. Haçan türkmenlerde agdybirlik başlanar diýip. Onuň gurrundaşam oňa şeýle jogap berýär-de. Haçan iki türkmeniň agdy birikse, türkmeniň agdybirligi şondan başlanar diýip. Şol birazcık degişme hökmünde berilen jogap ýöne doğrusyny aýtsaň, umumman agdybirlik diýilen zat iki adamyň agdynyň birikmeginden başlanýar. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Bir gerekde bir darbada bütün milletin adyny biriktirip bir gurama getirip bolýan nädir adamlar. Siz näçe adam bolup pikiriňiz dogry gelse, 3 adammy, 2 adammy, 10 adammy, 100 adammy şol üýüşip gurama döretmäni öwreniň. Agdybirlik diýilen zat ol bir abstrakt düşünce. Şol haçan durmuşa geçýär. Haçanna siz bir gurama döredip bileňizde. Bir öz ideýaňyzy, bilelikdäki pikiriňizi öňe sürüp adamlary özüňizi şu adamlar dinledip bileňizde, öz ideýalaryňyzy şolara ýetirip başlaňyzda ana şol agdybirligiň miwesi. Ýöne agdybyr bolalım diýeniň bilen näme etjekden agdybyr bolup. Hem biz Şwetsiyada ýaşaýat, şu şwetlerim bir bilen gujoklaşyp beren ok köçede, ýa goltuklaşyp beren ok. Ýöne milletin nemesine behwidine gerek gelse, derrew arealy üýşýärlerde gurama döredýärler gerek bolsa, öňdören partiýalar hem bar. Görseler şu öňkü partiýalar şolaň arzuw isleglerini dolu beýan eden okmy? Ýene täze partiýa döredýärler. Bu taýda demokratik döwlet, oňa hiç kim garşy bolan ok. Mysal üçin men eger ştaýda bir partiýa döredýän diýsem Şwetsiyada. Men şonuň nemesini ýazýan özüm platformasyny, programmasyny hem düzgünlamasyny ýazýanna öz pikirdeşlerimi gözläp başlaýan. Plany. Ine men şonuň aly ideýamma, şonuň partiýa döredeli gelýän. Olam men ýalanda adym halasam men programmamy, ýani inisi häzir maksatnama diýip onu bir näde orsa sallydan ýazyp, aslında programma bolmaly. O latin termini. Şu programma şoň gowuna yarasa 3 adam, 50 adam, soň 100 adam bolýar, soň 5000 adam, soň onuň 100.000 adam. Netijede täze partiýa dörýär. Sebäbi hemme zat parahat ýol bilen bolup geçýär. Türkmenistanda da şeýle bolar inşallah. Ýöne
garaşy otursak bolmaz. Diňe göreş bilen almaly biz. Sebäbi Türkmenistanda hökümeti dillewçiler basyp aldy. 2006-njy ýylyň 19-njy dekabryna öldürdiler Niýazowy dillewçiler. 21-nji dekabrda da Hasan hökümeti paýlaşyp onu inhan Niýazow öldü, ýüregi işlemedi diýip onu halka allap, öz ajalyna öldü diýip ýalan söýläp halky şeýdibem hökümeti basyp aldylar. Häzir şol wagtdan bäri 2006-njy ýylyň 19-njy dekabrynyň bäri giýje şondan bäri Türkmenistanyň döwleti basyp alyjylar, dillewçiler dolandyrýar. Doğrusyny aýtsam ganforlar dolandyrýar. Şolong elinden alıp bilse halk, şondan soň halkyň hakyky durmuşy başlar. Doğru. Aklı sapara goşkaydık verdiği fahiş ediyorlar mümkün bolsa. Bolýa, okap bereýin häzir men Tamam. Gurbanazar Eziýewiň goşgusyny okap bereýin häzir Serpaýdan şu taýda Gurbanazar ne Sowet döwrüne iň uly türkmen şahyry diýip men hatap edýän. Şonun bir goşgy okap bereýin gözüm düşdi. Vatan hakkında soraýarlar. Watan hakynda mı? Watan hakynda da okap bereýär. Ýöne häzir watan hakynda da Gurbanazarda bar. Häzir şunu okap bereýin, onuň ýylynyň onun tapar watan hakynda badyr. Gözüm düşdi. Men bugün seher oýanyp çykdym läledarlyga, depem üstü ümmülmez, gümmede gözüm düşdi. Bu äleme gowannym men barlyga, ýylla solup baky solmaz, güllere gözüm düşdi. Güýdüm agras köçetini, yaprak kowlaýar şemal, men onuň waspyn edipler, tapmak isledim usal, 100 sowal usalyn tapdym, galdy ýene 1000 sowal jogapsyz ýören, dil bilmede gözüm düşdi. El ayaksyz, merdiwansyz, bulduň göge galyşy, unçalaryň açylyşy, tergülleriň soluşy, tebigatyň şu ajaýyp baky sazy çalyşy. Bizi üren tallançaga, dizlere gözüm düşdi. El hünäri iyil gedermiş, on hünäri dünýäni, sen watansız hasap etme, onup göçen durnany, onun üçin serhet bolmaz, ol dünýäň bennuwany, bir-birine gollar veren iyillere gözüm düşdi. Eger senin köngül içre bolmasa hoş sözleriň, sen onu öten ärleriň diwanyndan gözlegin, çünkü bizden soňky döwre dikip baky gözlerin, bizim hoş sözlere mätäz, günlere gözüm düşdi. Inni şu goşgyny okamda, gadyrly ýaşlar, ýyldaşlar, bir zat ýadyma düşýär. Gurbanazar Eziýewiň mawtumuly pragam, Kemine de, Zelilem, Seydi, beýleki bizim klassik şahyrlar bilen. Şu adamlar hemmesini men öz iň beýik halifalam diýip hatap edýän. Şu adamlaryň hemmesi türkmeniň bitewligi üçin janyny gurban beren adamlar. Bütün ömrüni şuna sarf eden adamlar. Bir zady ýatda saklaň. Siz hiç wagt türkmeni bölüp biçmäň. Türkmeni tire taýpa böljek bolmaň. Bizim halkymyzyň guruluş strukturasy şol tire taýpa gadymdan gelýän arhaik guruluş elbette ýöne häzirlikçe şol tapawutlar belli bir sebeplere göre edil konserwirlenen ýaly saklanyp galypdyr belli bir derejede. Ýöne ol inni diňe etne urflar üçin gyzyklylar. Siýasat üçin, siýasatçylar üçin gyzykly bolmaly däl. Ýaşlar üçin gyzykly bolmaly däl. Ol kim haýsy taýpadan, haýsy tireden, haýsy welaýetden ýa owadan ol zatlara üns bermäň, adamyň akylyna, huşuna, ahlagyna, edep ekranyna üns berin. Mawtumul barp mundan 250 ýyl öň aýdypdyr. Gul diýip ýigdiň aslyn soramaň, hojasy bar, belki guluna degmezdi. 250-300 ýyl şo sözleri aýtmak üçin atyň ýüregi ýaly ýürek gerek. Emma şonu mawtumul aýdyp bilipdir. Öz döwrüne Gurbannazaram türkmeniň şu mydama başynyň bir bolmak üçin
öz ähli zihini sarf eden adam. Menem bütün ömrüm şu Türkmen diýip ýaşadym. Sebäbi bir taýpa ýatire üçin ýaşamaň hiç bir manysy ýok adamlar. Şuňa düşünün. Ýaşasaňyz, göreşseňiz külli Türkmen üçin göreşiň. Hem özüňizi bölüp düşürmäň. Plany sen ahally, sen marly, sen lewaply ýa bolmasa sen daşowly ýa balkanly diýip kimdir biri Türkmeni bölüp üçüp uğrasa, şol adam Türkmeniň düşmanydyr. Şunu berk ýadynyzda saklaň. Siz öz dowlun ýeriňizden, dowlun owaňyzdan utanmaň. Öz diliňizden, diniňizden, imanyňyzdan utanmaň. Şu zatlary baýdyk kimin dipeňizde götürüň. Men üçin hemme Türkmen dialektler, şiweler men öz dialektim, öz ene dilim. Men Türkmen, diýmek Türkmeniň her bir dialekti, her bir şiweti maňa ýazgı hökmünde, jurnalist hökmünde, şahyr hökmünde maňa degişli. Men baýlygym şo. Sizem şol zatlary öz mehriban baýlygyňyz hökmünde seredin. Bizim döwrümizde biz Agdybirlik halk hereketini döredemizde men bir size misal getirip bereýin. Niýazow hem KGB şol biz Agdybirlik halk hereketini diňe türkmenler dälle ähli Türkmenistanda ýaşaýan adamlaryň, milletlerin wekilleriniň gatnaşmagyny isledik. Şoň üçin biz oňa ruslarym çağırdyk, azerbaýjanlarym, ermenilerim, beýleklerim. Men hut özüme inanýan, özüm bilen gatnaş edip görün. Bir näçe şu beýlek milletden bolan adamlary çağırıp getirdim Agdybirlige. Şolar gatnawa muradylar. Ýöne şolar gatnap başlaýa welin KGB olary idarlaýa tapýada olara ýalňyş düşünje berýärler. Siz Agdybirlik halk hereketini gollamaň, o taýdana mysal üçin aýdalyk Welsapar gowy, ýöne Welsapar hemmesini tananok, ol nemäň ýanky Agdybirlik halk hereketinde milletçi adamlar bar. Egerde geljekde Agdybirlik halk hereketi hökümet başyna geläýse, Oruslarym, Ukrainlarym, Ermenilerim, Azerbaýjanlarym olar hemmesini kowar Türkmenistandan diýip, ol adamlary gorkudyp, şeýtirip bir-birden çykardylar Agdybirlik halk hereketinden. Bizem milletçi diýip elan etdiler. Onuň men şol öz çağırıp gelen adamlardan soraýanna, beýtmän gelin biz bütün Türkmenistanyň hemme halklary bolup öz demokratik hukuklarymyzy gazanmaly diýsem, olar maňa şey diýip jogap berýärler. Biz sen tanıýas, sen hormatlaýas, sen düşünjäň ösenligini bilýäs, sen progressiw adamdyňdan bilýäs. Ýöne bizine sizin Agdybirlik halk hereketinizdäki beýleki adamlar tanamdyk, olaň içinde milletçiler bar eken, bize KGB'de çağırıp ýürüýte aýtdylar. Şoň üçin biz bagyşla gelebiljek gelip, olar çekilýärdiler. O atlar ünseriň progressiw, demokratik Türkmenistan üçin görüşýän adamlaryň arasyny milli meseleni gallyryp KGB bilen ýazyp şeýtirip Türkmenleri ýeke oýdular, beýleki milletleri aýyrdylar hem de şeý diýip Agdybirlik halk hereketini gowşatdylar, hem soňony milletçi diýip elan etdiler. Emma inni häzir men görýän Berdimuhammedowyň döwründe inni Türkmenistanda bir ortam kän ýok, ermenem kän ýok, sanaýmaly adam aldy. Şoň üçin inni tire taýpa düşünjesini ara sokýarlar. Inni men hayran galýan bizim ýaşlyk döwrümizde ömür eşitmedik sözlenmedi eşitýän men. Bir-birine şatır diýäňiz, gotur diýäňiz, ýene gör diýäňiz. Nireden çykdy bu sözler? Asıl biz hiç wagt eşitmedik şu sözleri. Nireden çykdy şu şatır diýen söz? Ya ýene bir zat diýen söz? Nireden çykdy? Eger şatır bolsa türkmeniň hemmesi şatır. Gotur bolsa da hemmesi gotur. Biri-biriňize şoň galy yapmaz, yaramaz at koyman. Türkmendir. Taýpasy, tiresi haýsam bolsa, bizim hemmemiz Türkmen. Şoň üçin araňyza tire taýpasyny saldyrmaň adamlar. Şeýdip sizin araňyza tire taýpa düşünjesini agzalalygy salyp, sizi talaýarlar, sizin jübüňize elini sokýarlar. Doğru. Ana şeýle. Akdes apara men täzelden bir minut geçsin. Täzelden çağırayın. Zvanok geldi. Şoň üçin sesi gitdi. Gerek vatandaşlar nähili geçýär efir?
Aa, kim bar bolsa Akfya Sapara adı aytsaňyz bärik ýazsyn. Tamam. İyi verdim ben. Häzir kabul etse. Goşky isleýän barmy? Başga sorag berjek barmy? Teşekkür ederim hemmeňize. İsteki verdim inşallah purnimat edip beler. Hova beyran eýledi. Şo goşkuny menem haýyş etjekdim Mahdum Gudan inşallah kabul edenek. Men jaňa waýdaýyn häzir 1 minut. Akvel Sapara. Boldumy? Hova boldy. Mahdum Gudan beyran eýledi. Goşkusy haýyş edýärler. Weyran eyledi. Häzir onu bazı sen gurrun ver bir zatlar menem onu ýança nime Böyle. şonu tapaýyn häzir. Bolýar biz garaşarys. Yo özüm gurrun ver bir zatlar häzir men tapýançam onu nimeden mazmunundan. Men taptım sesim ýaglan ýa, ýa şu. Aydın. Tapdym meýän häzir na. Yine ansat boldy tapmak. Onu başlayan. Biraz şunu biraz düzedeyim. Häzir. Matumuly weyran eýledi. Garip köňlümniň binasyn gör pelek weyran eýledi. Alryp gollun namysym kalbymda arman eýledi. Hakdan bize döwlet gelse, ýylan gözler oýnap gülse, miskinler ýurt gadryny bilse, ýürekde hizran eýledi. Mert ýigit bolsun gardaşyň, bolmasa hiç galmaz başyň, aýyp tapyp bil sırdaşyň, iýillere aýan eýledi. Aty gerekdir mertleriň, erse ady ýok gurtlaryň, bakça saraýly ýurtlaryň, jaýyny meýdan eýledi. Mawtumuly akly çaşan, tüzläp gidermi gartaşan, daň seher çagy arlaşan, pelengler seyran eýledi. Köp sağ olun Akvel Sapara. Desinize sağ olun. Bolýa ýene de inni nähil soragyňyz bolsa beriň. Men häzir başardygymdan jogap bereýin. Bolýa ýene bir sorak. Beýänsäňiz men Mawtumuldan bir iň gowy görýän goşulamyň birini okap bereýin. Mawtumuly filosof adam, akyllar adam. Ýöne ol öz söýgüsini meňleyini şeýle söýüpdir. Şoň üçin hiç wagt yitip gitmejek, öçmejek goşgular döredipdir. Ine oň boýlaryňa diýen goşgy. Ýörseň ýarym gowuna men, seru kamat boýlaryňa, güllen puşaş ýaraşypdyr, ajap rahat boýlaryňa. Men bilbile eýläp adar, allyň şirin janym nisar, Züleyhadan galan dünnar, bolsun hajat boýlaryňa. Görsem roýuň ýok armanım, sensiz hadan ursun janım, ykbalym, dinim, imanım, kılam hormat boýlaryňa. Aşkyň bilen men dat eýläp, öwrenip men adat eýläp, ömür ahyr feryat eýläp, yetmez lahat boýlaryňa. Görün aşyk geda bolar, il gününden jyda bolar, mawtum uly pida bolar, din keramat boýlaryňa. Sağ olun Akvel Sapara. Hem sağ olsun vatandaşlarımızın. Ören gowy. Inni şu kitapda men bir ýene bir dana adamyň aýdan sözüni epigраф edip aldym şu kitaba. Şonu men size häzir şu sözü okap bermekçi.
Bu nimeni aydan nemen şonu ilki görkezýän Edmund Burke diýip bir gaty gowy filosof ýaşap geçýär akyllar. Şoň ýaşap geçen wagtlar 1729-njy ýylda dowulýar, 1797-nji ýylda ýok bolýar. Yani 17-nji asyrda ýaşap geçen adam. Onuň şunu Şwedler şuna 17 diýär, biz 18-nji asyr bizim kronologiýamyzda boýunça. Şol şeýle diýär. Şerin davarlanmak üçin zerur bolan ýeketek şert ýagşy adamlaryň hiçlat etmen gol gowşuryp oturmagdyr. Eger şu mantygyny düşünen bolsaňyz, ýagny men şere kömek edemok ahyrym. Men diňe oturyn, öz günüm bilen gezip görün diýen adamlar bir zady bilmeli. Şolar şere yani yamanlığa, edenetliliğe kömek edýärler. Näme üçin? Sebäbi diýdim zorlugy, ganhorlary, ýa-ni edenetlilik edýän, häzir türkmenleri gul edýän adamlara diňe şol şu ýagdaýa düşünýän adamlar dymyp otursa başga zat gerekkel. Dymyp otursalar boldy. Onuň galanyny olaň özleri, olaň öz 500 sany adam ma diýerler-de. Mysal üçin Berdim Homedowyň şu klanyny, şu 500 çenli aktiv agzaba diýerler. Olaň özleri ýurdu talaýaram, başyny galdyran adamlary semediýär, ýok edýär, adamlar gorkuzýarlar, olara eziýet berýärler, jebir berýärler. Dogrusu adamlaryň ganyny içýärler. Düşünýän adamlarym ýok, men diňe goşulamok, men diňe çetde oturyn diýse, şol näme dogry. Şu Edmund Burke'ň ýanky aýdýan zady bar. Şol adamlar şerin ýarany diýär. Sen eger şeytana garşy görüşmeseň, sen şeytanyň ýarany. Doğru. Şoňa düşünmek gerek. Yine bir soru var. Näme üçin APS separa başlıklar hemmesi ahaldan bellenýär häzirki wagtda? Ine bu da gowy soru. Şu ine häzirki rejimiň Niýazow döwründe, häzirki Berdim Homedow döwründe hökümet bir zat diýär, başga bir zatdan edýär. Halky ağırlığa salýar. Olary şeýle nemesden açyk siýasatda, döwlet siýasatynda mysal üçin olar şeýle diýerler. Bizde tiri taýpa düşünjesi ýok. Biz külli türkmeniň hökümet diýerler-de. Biz hemme türkmeni deň gözden garaýas diýerler. Emma astrynlyk bilen hakyky tire paraz siýasat alyp barýarlar. Şuň ine misalyny siziň hemmeňiz Türkmenistanyna günnelik görüp ýörensiňiz. Häzirki gelýän maglumatlara görä, ine men kut özüme gelip goşuşýan maglumatlara görä, Lewapda da, Marda da, Daşowda da, Balkanda da emhemen ýolbaşçylary Gökdepeden goýulýar, ahallan goýulýar. Polisiň başlyklarym, beýleki iň uly hökümet ýolbaşçylarym Gökdepeden ýa-da iň bärkisi ahallan goýulýar. Näme üçin? Diýmek hemme türkmen deň tutulanok. Diýmek şol öň orsun diktaturasy wagtda oruslar hökman kontrol etmeli. Eger türkmenlerden ýolbaşçy bellense de ol diňe formal taýdan ikinji edip mysal üçin bir orsu goýýarlardy. Şoň üstü bilen Türkmenistany dolandyrýardylar. Inni häzir şol ýok bolup gitmeli şo düzgün. Hemme türkmen inni türkmen öz ýurduna dogrudan eýe bolsa, onu kimin niýedenliginiň farky ýok. Eger Gökdepeden iň gowy, akylly, bilimli adamlar yetişen bolsa, olar islen Türkmenistanyň islen ýerine halk şolar saýlasa, islen idarasyna ýolbaşçylyk etsin. Emma Lewapdan, Mardan, Daşowdan, Balkandan ilmli, bilimli oglan gyýylar bar bolsa, şolar islen ýerine halk şolary göterse, halk şolary saýlasa, parlamentde de, meclisde de şolar otursun, hökümet idaralaryna da şolar otursun. Hiç kimin tire taýpa gelip çykyşyna seretmeli däl. Emma gynansak da häzir Berdim Homedow döwrüne aýratyn şo mesele itileşdi. Ähli döwlet idaralaryna hemme vilayetlarda ahallan ýa-da Gökdepeden başlyklar goýulýar diýen maglumat bize ilgiderli gelýär. Muň özü türkmeniň garşysyny işleýär, türkmen döwletiniň garşysyny işleýär. Diýmek geljekde şu türkmen döwletiniň dargamagyna getirir. SSR hem şu zatlar üçin dargady. Şol SSR'nin dargamagynyň sebäbini edil Türkmenistan dargatjak zatlar bar.
ekonomik taýdan häzir Türkmenistan hiç gili döwlap ekonomika gawat gelenok. Eger türkmenler şuňkunem şöreğin, unun, ösümlük ýagynyň nobatyna durmaly bolýan bolsalar, onu biz Türkmenistanyny häzir hiç ýyl bazar ykdysadyetini gurup bilmendir. Yani biz diýenim bizim şol onanýan hökümetimiz. Diýmek, şol Doğru. hökümet türkmene gerekli hökümet däl. Hiç bir ýurtda häzir hiç bir halk şörew üçin ya un üçin nobata duranok ya da bankomatdan pul maljak diýip nobata duranok. Olar ýalda ýok indi dünýäde. Eger de şu häzirki Türkmenistanyň Berdimuhammedowyň hökümeti halk şeýle ýagdaýa salan bolsa, bir günem oturmagy haky ýok şu hökümet başynda. Bir günem. Şol adamlar hökman tutulmaly, hem şol adamlara suud edilmeli. Doğru. Apysa para bu studentlar barada bir sürü gıynançlı habarlar gelýär. Köpüsi ölen okan yurtlarında öwlýärler, galýarlar, maşgalalarına gawşurlanok. Soň 3 aydan beri bularym limiti ýok kartlarynda 2 aýyna $50 bilen yaşamak mecburiyetinde gaç. Özüňiziň tesiriňizi aýtsaňyz şu temada. Studentlara berjek maslahatyňyz bardyr. Studentlere berjek maslahatym öz hakyňyzy talap edin. Hakyňyz bar. Türkmenistanyň mysal üçin aýdaly häzir Aşgabatdan bolan studentlere bide gelýän habarlara görä ýalňyşmasam aýda $200 pul almagy haklar bar. Käbir ýerlerde, käbir wagtlarda hatda $500 çenli şolara pul berilýär diýär. Men bilem ol haýsy ýurtda okuyan studentlere şeýle diýerler. Ýöne bir tapawut göze iýilýär. Mysal üçin aýdaly Aşgabatdan bolan studentlere 3-4 etse köp bolan her aýda dolar alma, valuta alma hakkı var. Ama başka vilayetlerden bolan studentlerim $50 bilen gün görmeli. $50 diýmek näme? $50 diýmek ol bilmedim 3 güne ya 2 güne ya yeter ya yetmez. O $50'a ne edip olar öz yatak jaýynyň pulunu tölemeli. Yani opşit diýerlerde yatak jaýynyň pulunu ne edip tölemeli? Ne edip eşik almaly? Ne edip diş pasta almaly? Ne edip köwüş almaly? Boljak zat däl. Şoň üçin şol şäklendirmeleň döremeginiň özi Türkmenistanyna döwlet ýokdugyny görkezýär. Yani dillewşijiler, men size başda da aýtdym, dillewşijiler Türkmenistany basyp aldylar. Hem Türkmenistany diňe talaýarlar. Halkam ölmedödi bilen oňdurýarlar. Şu rejim, şu döwlet Türkmenistana gerek döwlet däl. Şoň üçin şuň garşysyna diňe göreşmeli, hem şuň tiýdirek hökümet başyndan ýok bolup gitmegini garanmaly. Studentler hem şu göreşde öňde katarlarda bolmaly. Sebäbi ýadyňyzda saklan, ýaşlar, studentler hemme ýurtlarda da, hemme döwürlerde de şuňal reformalaryň, rewolýusiýaň, parahat rewolýusiýalaryň, has edenli rewolýusiýalaryň iň öňde katarlaryna bolýarlar. Şonu ýatdan çykarmak. Öyle. Yine bir soru var. Bağışlarsanız biz yine soraya yine ildeşlerimizden gelen sorular. Azatlığın haberçisi Anna Murat Bugayıp Balkan Aşgabat yolda avariya boldu dediler. Şu arada sonra diye. Men eşitdim onna, ol hökümetiň gullugyny eden KGB adamsy. Özde urunna köp adamlar betwatçylyga itekledi. Şol adam gaty irwetdatlara goşuldy. Hökümetiň gullugy nime Niyazfa gulluk etdi. Niyazfa köp adamlary ýamanlap, umuman rejim gurmagy kömek eden adamlaryň biri. Öz wagtynda ol köp adamlaryň üstünden erwet zatlary ýazdy. Şol sanda meňem üstümden ýazdy. 93-nji ýylda men şoňa şey diýdim, informkedek göremde. Aman Murat diýdim. Sen şu hökümete gulluk edýän diýdim. Ýöne irwi şu hökümet seni ýok eder diýdim. Ödem diýdim ýadymda bolsun şu Stalin'a hyzmat eden bir Lidia Timashuk diýip bir medsestra bar eken diýdim. Beýleki adamlaryň üstünden arza ýazýan. Şonu diýdim Stalin ölenden soň KGB-ň özi awariýa edip öldürýär diýdim. Mümkin sen hem awariýa edip öldürürler. Irwi diýdim. Şu sözü men şoňa 93-nji ýylyň tomtuny aýdypdym. Şondan bilmedim näçe ýyl geçenden soň bir 2 ýyllykda şol awariýa bolup öldü. Şonda adamlaryň aýtmagyna görä gaty giň bolupdyr şol. Mümkin KGB ýani MKM öz sırlaryny gizlemek üçin şoň eli bilen belki bir topar hapa işleri edip soňam ol adamlary ýok edip goýberýärler. Ine şu taýda men bir pursatdan peýdalanyp ýaşlara ýene bir aýtjak zadym bar. MKM gulluk etmeýän.
hiç wagt öz bile okuyan yoldaşlarımız barada, beýleki adamlar barada emkeme habar bermäň, hökümete habar bermäň. Siz Türkmen döwletiniň ýokdugyny bilin. Siz şu Türkmen döwletine gulluk edýändir öýtmäň. Siz diňe allajylara hyzmat edýäňiz, şolara gulluk edýäňiz. Berdimuhammedow Jadana hem Hramfa öz halkyňyzy, öz topragyňyzy taglamaga kömek edýäňiz. Şoň üçin gorkmaň. Eger siz gorkulyp şol edara salanan bolsalar, çykyň şol edaradan. Habar bermäň. Diňe halkyň azatlygy uğruna göreşiň. Adamyň iň münasip ýaşaýşy diňe grajdanin hökmünde, öz ýurdunyň erkin grajdanini hökmünde ýaşaýyş iň gowy ýaşaýyşdyr. Şonu taýlap alın. Dürlü ýapyk edaralardan özüňize bagyt gözlemäň. Şolara gulluk edip siz bagtly bolaryny öýtmäň. Irwiz ýen süýjice ýen zadyňyz şuň ýyly satyp, ýyly betwagt edip, ýylyň betwagtlygynyň hasabyna süýji ýyseňiz, soň şoň ýyly bardyr. Burnuňyzdan gan bolup geler. Doğru. Yine bir soru, şu son soru diyelim, akla sapara, son siz dinleyelim. Jadana ve Hram barada soruya vatandaşlar kim ol adamlar diye, ne ehli rol oynayan Türkmenistan'ın başında? Bular iş ýerinde Türkmenistan dolanýan Berdimuhammedow däl. Berdimuhammedowyň diňe ady ulanylýar. Ine bir türkmen adam, Türkmenistanyň prezidenti diýip ony halka görkezmek üçin bir garantga ýaly. Ýöne iş ýerinde şol Niýazowy öldüren gijeleri bize gelen maglumatlara göre ol hakynda bir kitabam bar ýörüýdi. Şol kitapda aýdylyşyna göre şo gije Niýazowy öldürenlerinden soň şertnama baglaşýarlar. Jadan bilen Hramow Berdimuhammedow bir şertnama gol çekdirýärler. Döwleti paýlaşýarlar. Häkimet nähil dolandyrmaly. Niýazowyň özi dolandyrýar-da. Niýazow şo özi dolandyran üçin diňe özüniň Türkmenistany taglap, beýleklere taglamaga ýol bermän üçin öldürdiler. Inni bir şunu öldürelim, bu ıskyny ýok, muny halkam gollanyp, bu bir konýak içip, ýanky trek çekip, ýanky geroin çekip ýatan adam, muny öldürsek, muň ganyny sorajak ýok diýip, bir gijede öldürýärler de soň şertnama baglaşýarlar. Şol şertnama göre Aleksandr Jadan güýç ministrliklerini alýa eline, ýani MKM'ni, polisi, serhet gullugyny, hem beýleki gizliň ýene bir näçe gulluklar bar da. Şol gulluklary Aleksandr Jadan alýa eline, şoňa olar garaşly, onuň Hramfa ideologiýany berýärler. Ýani gaziet, jurnal, ýazgylar, artistler, neşriyatlar, jurnalistika garaşy ideologiýa. Ideologiýany Hramfa alýa eline, Berdimuhammedow hem gurulşyk ministri hökmünde belleýärler, ýöne prezident adyny berýärler de sen gurulşyklara jogap bermeliýärler. Eger üns berseňiz, şondan bäri şu Berdimuhammedow bir ýerde bir çagalar wagy açylsa da şoňa gidip şu lente kesip gaýdýandyr. Berdimuhammedowyň gurulşykdan başga hiç zady erki ýok. Onuň ýene de bir zady oňa ruhsat berýärler. Şu bize gelen maglumatlara esaslanyp men aýdýanmyny. Ýani sen kimi aýrasyň gelse aýyr, türkmen bolsa özü, ministr bolsa sen bir ministr aýyr, beýlekini goý, näme desiň gelse et ýöne başga milletten bolan adamlara elinde girmäge hakyň ýok diýerler. Şolaň ykbalyny biz çözýäs. Şoň üçin sen olara degmäge hakyň ýok diýerler. Dogrudan hem üns berseňiz häzir Berdimuhammedow bir ministri aýyrýa, beýlekini goýýa, bir owruny aýryp beýlekini goýanyň bilen ýurtda näme üýtge biljek? Hiç adam üýtgen ok. Ýene 100 ýyllynam üýtgemer. Emma Berdimuhammedow häzir hakykatdan prezident bolsa aýryp görsin şu Jadany ýa-da Hramowy. Aýyrsyn şol hökümetden. Aýryp bilmez. Adyny tutup bilmez. Sebäbi olar ýurdu dolandyrýar. Berdimuhammedow şolara gulluk edýär. Olar Berdimuhammedow'a gulluk eden ok. Şoňa düşünün. Eger de şol adamlar Berdimuhammedow'a boyun egýän bolsa, näme üçin Berdimuhammedow iş başyna geleli bäri yüzlerce ministrler aýyrdy, çalşyrdy, täzeledi, emma şolary täzelep bilen ok. Şu taýdan hem özüňiz netije çykaryn. Doğru. Doğru, akla sapara, yine baştan, yine son soru, yerde bir neçe gezek yaptı vatandaşımız, millet o gada Gamra'da işleyen vakti uğraşat ettiler mi, näme ediler, gızıklanan var mı ve sizin Türkmenistan'a gidip gitmeyeceğiniz bu arada sorular var.
Indi men birinji soraga düşünmedim. Şol gadygan radio diýeniňiz näme radio? Men bir düşünmedim. Indi siz Gadawan radyoda işledi diýip pikir etýän aýerine adamlar. Ha yok indi bir erkin yurtlarda ýaşaýar. Gadagan bu taýda hiç bir radio Gadagan näle ýöne Türkmenistanyna hemme dat Gadagan. Gadagan biz üçin Gadagan edilen ok Türkmen halky üçin Gadagan edilýär. Türkmen halkynyň sesi semedildi. Şu meselede men bir gaty ýönekeýje aýtjak Egerde kimdir birinin ya da bir giden bir halkın söz azatlygy gadagan edilýän bolsa, sesi semedilýän bolsa, şoň hükman sebäbi bardyr. Şo sebäbim diňe şonu taalamak üçin edilýär. Türkmen halkynyň häzir sesi semedildi. Näme üçin? Şonu taalamak üçin. Siz şunu bir zat bilen deňeşdirip görün. Bir bandit bir adamyny talajak bolanmy, giýje girim öňünden çykyp näme işe diýär? Böwrüne bıçak diýerýär, ýa-da agzyny tutýar, ýa-da böwrüne bıçak diýerip, sesini çykarma diýär. Sesini çykarmada maňa hemme gymmatly zatlaryny ber diýär. Ýa-da özi elini jüýsüne sokup puluny alýar, gapçygyny alýar. Şeýtdirmem ony talap gidýär. Edil häzir Berdimuhammedowyň, şol sanda Niýazowyň ulanýan emelem şol. Türkmen halkynyň agzyny mumlap, şoň sesini semedip talaýarlar. Sebäbi egerde halky talamajak bolsaň oň sesini baglamak näme gerek? Aýtsyn diýsin. Sebäbi söz azatlygy ýa diňe jurnalistlere ýa ýazgylara gerek diýip düşünmän. Söz azatlygy halka gerek. Ýazgy, jurnalist ol irwiç öz kitabynyň çykardyr. Özi ýaşap ýörkä çykmasa oň kitaby soň ölenden soň çykar, ýöne irwiç çykar. Emma halka şuun gerek söz azatlygy. Sebäbi Daşowda, Marda ya Aşgabatda ýaşaýan şol bir işi edýän adamlar öz arasynda pikir alşyp bilmeli. Bir-birinden habarly bolmaly. Ösüş barada gazetlerde pikir alşyp bilmeli. Radioda, telewizionyada pikir alşyp bilmeli. Häzir söz azatlygynyň gadagan bolmagy halkyň bir-birinden arasyny üzýär. Adamlaryň bir-birinden arasyny üzýär. Adamlar tejribe alşyp bilen oklar. Ine söz azatlygynyň gadagançylygynyň iň uly zarbasy yazgy ýa-da ýa-da jurnalistde diýýär diýip düşünmän. Elbetde olarda diýýär. Ýöne iň aýlyganç zarba söz azatlygy gadagan edilende halkyň maňlaýyna diýýär. Halk garyp balýar. Sebäbi egerde söz azatlygy häzir bar bolsa-da, iň bärki jamaty getirenler. Türkmenistanyň iň adamdan müňlerçe adam öz kanallaryny açyp, öz radiosyny, telewizionyasy açyp, şoňsy bilen eklenip bilerdi. Başka hiçbir iş tapmada YouTube'da TikTok'da öz kanallarını açıp ya beýleki yerlerde öz kanallarını açıp şoňsy bilen eklenip bilerdi. Erkin yurtlarda şeýle. Erkin yurtlarda mysal üçin aýdaly, iş tapmasalar adamlar iň bolmanyny özleri radio, telewizioniýa açýarlar, gazetede açýarlar, çykyş edýärler, şeýdi ben pul gazanýarlar. Adamdan her aýda $1000, $2000, $10.000 gazanyp oturanlar var. Diýmek, söz azatlygy gadagan edilenine halkyň elinden öz-özüni eklemek hukuky alınýar. Doğru. Ýöne öz-özüne eklemek hukuky däl de adamlaryň öz azatlygyny trebut etme, öz problemalary barada gürrük berme azatlygy ýok. Yine mesele men derdim bar bolsa akıl sapara aýtmaň görkem. Studentlaryň näçe problemalary bar. Hiç birisi barada gürrüň edilen oklar. Mesele de şonda. Näme üçin Berdimuhammedow, Şadan hemde Hramow diýişdirmek bolup Türkmenistanyň halkyny biz bilen gatnaşyk etmekden saklaýarlar, ýani öňüne alýarlar biz bilen gatnaşyk etmeginiň. Sebäbi biz azat yurtda ýaşap ýören adamlar, uzak wagtlap şu rejimiň garşysyna göreşen adamlar. Bizde tejribe bar, siýasy, ykdysady, sosial, durmuş tejribesi bar. Biz şol tejribeni gurrun berjek öz halkymyza, öz ýaşlanmada. Şolaram biziň tejribemizden peýdalanyp, tiz öňe gidibiljek, ösübiljek, eklenibiljek, täze iş ýerlerini açyp biljek. Şu zatlaryň öňüni almak üçin olar gorkudýarlar. Aýsy Murat Gurbanowy dinlemäň ýa-da Dursultan Taganowy dinlemäň ýa-da
Akgül Sapar dinlemeň diýip olar şoň netijesinde şonu gadagan edip ýene de halkyň hakyny ýeme üçin edýärler şonu. Halkyň hakyny ýerler. Halky tejribeden kesýärler. Öz geljeginden kesýärler. Ösüşden kesýärler. Hemme zat üns berseňiz şo halky garyp goýmaga gönükdirler. Doğru. Köp sağ olun Akbel Sapara. Yaman gatı kızıklı peydalı gepleşik boldu. Eğer vaktiniz bolsa yenem keptelerde de size gepleşiklere çağırmak isteriz. Sizem köp sağ olun. Men häzir näçe adamyň gatnaşyp dinleýänini bilemok. Ýöne belki adam bardyr diýip umyd edýän. Näçe adam Köp adam var häzir. Gelen giden. Häzir 126, 160 çenli çıkýar. Berde TikTok'ta şunu ýaly. Käbir adama girip dinleýär, käbir adamlar biziň ýetirlerimizi girip dinlemäge gorkan üçin keşfet diýen biri bar. Efire girmeden dinläp bilýärler. Şoň üçin men sizin sesinizi köp adamlar ýetenligine inanýar. Gaty peýdaly gepleşik boldy. Allah razı Sağ olsun. olun. Hemme biri gelip şu gepleşe TikTok'a gelip gepleşe gatnaşan adamlara iyileşlenmeden men sağ olsun aýdýan adamlar gorkmaň. Gulçulukdan çykmak üçin ilki gorkudan çykmaly. Çıkın şu gorkudan. Doğru. Gorkmaň. Ýene de geljekde de inşallah duşturolun meninni geljekde edebiýat hakyna köprek gurrun beren. Size belki peýdaly kitaplar maslahat beren. Özümüň studentlikde, ýaşlykda okan gowy kitaplarymı dürlü dillerden, dürlü ýurtlardan terjime edilen rus diline ya türkmen diline terjime edilen kitaplar saly beren, ingliz diline okap bilýän adamlara ingliz diline kitaplar saly beren. Şeýdi ben bizim maksadymyz öz ýaşlanmadyň bilim, ilim derejesini arttırmak. Hem de şolary durmuşda horlanman ýaşamaklarına kömek etmek. Şolaryň dünýä düşünüp ýaşamaklarına kömek etmek. Hem de Türkmenistana ýagdaýyň tiýdirek üýtgemegini kazanmak. Men pikirimçe demokratik hukuk döwleti Türkmenistanyna näme üçin gerek? Esaslar üçin. Şol ýurtda Türkmenistanyna hemme adamlaryň, Türkmenistanyň grajdanlarynyň, raýatlarynyň start mümkinçilikleri deň bolmaly. Sen prezident bol, köşetipiryan bol, sen start mümkinçiligiň haýsy maşgalada dowulsaň bol, nähili işde işleseňem deň bolmaly. Konstitusiýadan, kanunlardan ýokarda hiç kim bolmaly. Prezidentem, köşetipiryanem, konstitusiýaň hem de Jinayet kodeksiniň öňünde deň jogapkar. Ana biz şeýle döwletiň gurulmagy üçin göreşýär. Egerde şu göreşe 100 000, 200 000 adam goşulsa ýakyn wagtda demek bary ýogy bir ýyla ýeter ýetmezden Türkmenistanyna demokratik hukuk döwleti gurular. Şonu ýadyňyzda saklaň. Şoň üçin giýje günüňiz kömek edin öz iyileşleňize. Şolaň gözüniň açylmagyna kömek edin. Ine sizin gözüňiziň öňünde şu Dursultan ýene bir gedek aýt şu hereketiňiziň adyny. Türkmenistan'ın Yaşlar Hareketi. Häzirlikçe Türkmenistan'ın Yaşlar Hareketi. Ine şunlaly hereketleri gurun. ine sizin gözüňiziň alynda Dursultan size görelle görkezýär. Dursultanyň hem ýaşy sizinkiden bir üýtgeçlik däl. Men ändi näme ýaşly adamda ýöne Dursultan, Nuru dagy beýlekler sizin öz ýaşyňyz, siz bilen ýaşdaş diýen ýaly. Bolsa bir sähälçe ullurda. Diýmek, şular şu işi edip bilýän bolsa, sizem hökman başararsınız. Doğru. Köp sağ olun Akbel Sapara. Sizem sağ olun. Ýene de efirde duruşýançak, hoş sağ olun, başyňyz dik bolsun. Hemmesi vatandaşlarımızın sağ olsun aýtýarlar, hemmesi. Gaty beğendiler. Peýdaly gepleşik. Ýene de duruşýar inşallah. İnşallah, nesip bolsa. Oy, kandy ýakşy boldy valla. Erta Alamurada aýa haýyş ederi, eger kabul ederse nesip bolsa efire çağırırız. Mola kod edemiz mi? Mola kod ediler mi sizlerden? Az bir
Taganova sen söyle ne yapmalıyız diyelim. Az bir ne yapacağız? Uruş mu? İllüzyon ne sonuç? Uruşa gerek yok. Vatandaşlar kanun yolu bilen Türkmenistan'a zarar vermeden hareket edecek olsak uruşa bir şey gerek yok. Kıyarım da. Valla kımıldamayın. Yaman yaxşı boldu. Çesine men gatı nimetler alt düşüklerde. Keyifli, peydalı gepleşik oldu. Ne bizler var ya, ne yazıcılarımızı tanımız, ne jurnalistlarımızı tanımız, ne tarihimizi bilemiz. Kitap dese ay kitap ne çek. Vatandaşlar okap öğrenmesek bazı zatları bizlerin işlemekten, tolka, kara, zulüm görmekten başka hiç de vaktimiz yok. Okap bir gelişedi. Okap öğrenemsen mesela 29 başladı. Neçe yaşında sen eredeydin mi? Beçen var mı? 29. Allah kovdu indi biçine oturalsın bana çıkamam. Turan Birliği'ne çok iyi bakıyoruz. Biz hiçbir zaman